Yusuf Meyrem ve İsa hakkında Allah'dan öz üstünü aldı mı? Ya da ol, Hudaýyň tapşyrygyny ýerine ýetirmedimi? Meyrem we İsa hakda alyd etmek. Aga jussas Yusufuň Nasra şäherinde özüniň ustahanasy bardy. Her gün ol eline bıçkydyr çekici alyp, öz müşterileri üçin agaçdan türli zatlar ýasaýardy. Kä wagtlar ol stollar ýasaýardy. Kä wagtlar bolsa ol zähmet gurallaryny ýasaýardy. Yusufuň işi gatykendi we ol özüni bagtly duýýardy. Indi öz toýunyň öň ýanynda ol aýraty bilen bagtlydy. Ol özü üçin Meyremiň oňat aýaly we kömekçi boljakdygyny bilýärdi. Öz öýüne Meyremiň giýjekdigine näň täsin, hususy öýü we özüniň geljekkä aýaly üçin nähil stol ýasajakdygyny Yusuf oýlaýardy. Bir gezek Meyrem Yusufa täsin habar aýtdy. Ol öz ýanyna perişdäniň gelendigini görüňerdi. Şeýle ol özüniň çağa garaşýandygyny aýtdy. Yusuf näme pikir etmelidigini bilmedi. Ol näme diýmelidigini hem bilmedi. Öýüne barýan ýolda Yusuf özüniň geljek üçin gurýan meýilnamalary hakynda oýlanan bolsa gerek. Ol Meyreme öýlenmäge taýýarlanýardy. Özleriniň çağılary bolar diýip ol arzu edýärdi. Emma indi giýje Yusuf öz öýünde ýeke oturdy. Indi Meyrem öz aýaly bolup bilmez diýip oýlanýardy. Uklamak üçin düşeginde ýatyp, usta özüniň ähli umytlarynyň puja çykandygyny duýdy. Emma şol ýyja Yusufa geň bir düýüş göründi. Düýüşinde onuň bilen bir perişde gürleşdi. Ol Yusuf üçin Hudaýdan wajyp habar getirdi. Meyreme öýlenmekden gorkma, diýip perişde aýtdy. Meyrem we çağa hakda alad etmekden gorkma. Meyremiň öz göwresinde öterýän çağasy Hudaýyň oğludur. Haçanna ol doglanna onuň adyna İsa da. Ol adamlara günählerinden azat eder. Şeýlelikde günüň ilkinji şöhleleri bilen okudan turan Yusuf wajyp saýlaw etmelidi. Ol Meyreme öýlenip bilerdi. Çağanyň Hudaýyň ogludygyny bilip İsa hakda alad edip bilerdi. Ya da ol ile bildirmän Meyreme başga waby berip bilerdi. Oy onuň özü çağasyny ulalsyn. Ahir soň ol bari ýok agaç ustasy. Galberse-de şeýle täsin çağa hakda alad etmek gaty jogapkärli iş. Yusuf näme etdika? Ol çaltdyk bilen geýinip Meyremiň öýüne tarap olukdy. Ol güýjüniň barynyň ılgan bolsa gerek. Ol öz gelinligine düşünde perişdäni görendigini we perişdäniň Meyrem we çağa hakda alad etmek tawşandygy hakynda gurrunýardy. Şeýlelikde Meyrem bilen Yusuf arzu edişleri ýaly öýlenerler. Bilelikde olar ustahanaly kiçijik öýde ýaşarlar. Bilelikde olar İsany ularlarlar. Meyrem we çağa hakda aladany özüne alandygy üçin Hudaý Yusufdan hoşaldy. Öz ogly İsanyň Yusuf bilen howpsuzlykda boljakdygyny Hudaý bilýärdi. Ýa-da salalyň. Yusuf näme bilen meşguldy? Öýlenmäge taýýarlanyp, ol özüni bagtly duýýardymy? Meryem oňa nähili täsin hawary gurrun berdi. Perişde Yusufuň düşünde oňa näme diýdi? Yusuf dogry saýlaw etdimi ýa-da ýok? Öz saýlawyň hakynda oýlan. Hudaý seniň maşgalanyň her bir agzasyna nähili borçlary berdi. Özüňiň ýerine ýetirýän borçlaryň sana gaty kyn bolup görünýärmi? Ýadyňda sakla. Eger Hudaý seniň nähildir bir işi ýerine ýetirmegiňi isleýän bolsa, onda onu edip bileriň ýaly. Onuň özü sana kömek eder. Dogry saýlaw etmegi öwren. Soňky wagtlar öz maşgalaň hakynda alada eden adamlaryň birine jaň et. Mamaňa ýa-da babaňa, terbiýeçiňe, mugalimiňe we olaryň eden işleri üçin minnetdarlyk bildir. Hudaý adamlaryň üstlerine yüklän jogapkärçiliklerini ýerine ýetirip bilmeklerine hemişe de kömek edýär. Dilek edeliň. Hudaý, özümüz hakda alada etmegiňe sana kömek edýän adamlaryň ählisi üçin minnetdarlyk bildirýäris. Şeýle de öz üstümde yüklän borçlaryň üçin hem minnetdardyrys. İsanyň ady bilen. Amin.
Çopanlar perişte anandılarmı? Ya da olar onun sözlerine kulak asmadılarmı? Gorkma. Her gün çopanlar Beytullah Hamyň ýanyndaky bayırlarda örňeýän goýun türlerini goraýardylar. Bir gezek öz goýunlaryny bakyp ýörkäler. Çopanlar Rim eskerlerini gördüler. Ol şähere gidýän ýol boýunça atyny çapyp barýardy. Onuň Beytullah Hamda doglanlaryň baryny ýazyp almagy barýandygyny çopanlar bilýärdiler. Şeýle-de olar bütün günüň dowamında ýazy üçin şähere ýyllary üzülmän gelýän adamlary görýärdiler. Giç akşamda yol boyunça gelýän ýa-da er aýaly gördüler. Aýal eşeğiň üstünde barýardy. Adam solsa onuň ýanynda ýörep, gaty aladaly görünýärdi. Akşama çelini şähere adamlaryň şeýle uly topary geldi welin, şäheriň diwarlary olary sygdyryp bilmejek ýaldy. Giýjäň geçirmek üçin bu adamlar nirede düşlejek käler diýip, çopanlar haýran galýardylar. Bütün Beytullah Hamda şunça düşek tapylmaz. Ine ýolda gelýän bu adamın ýüzi şu sebäpli şeýle aladaly görünýän bolsa gerek. Garanky düşende çopanlar goýunlaryny sanap diňjalmaga taýýarlandylar. Şol goýunlaryň gezmelýän bayırlaryna ýuwaş rahat giýje aralaşdy. Akşamlyk naharyny edinip çopanlar howa hakda gürleşdiler we giýje oduň sönmezligi üçin oňa bir näçe odun taşladylar. Goýunlar baýryň eňidinde ukladylar. Käwr çopanlar hem erkildiler. Birden ýakty ışık bütün asmany şöhrelendirdi. Hemmeler onuň bu ışıgy iň ýaş çopan duýan bolsa gerek. Asmanda şöhläniň gitdigiçe ýaktylýandygyny çopanlar seretdiler. Haçanda töwerek edilgündi ýaly ýaktylanda perişte peýda boldy. Munyň näme bolmagy mümkin? Çopanlar doğanları bilen kellelerini yapdylar. Belki de olaryň käwrleri daşlaryň arkasynda gelenendirler. Wajyp habar getiren perişte çopanlara ýüzlendi. Gorkma. Men size hoş habar etirdim. Beytullah Hamda halaskar boldy. Baryň we çağa teredin. Ol günnoga dolanyn we haýwanlar üçin niýetlenen ahyrda ýatyr. Birden bütün asman periştelerden doldy. Olar Hudaýy alkyşlap aýdym aýdýardylar. Iň ýokarlarda Hudaýa şökrat. Onsoň perişteler peýda boluşlary ýaly şeýle de çalt ýitirim boldular. Perişteler ýok, olaryň aýdymlarynyň sesi de ýok we asmandan gelýän ýakty ışık hem ýok. Baýryň eňidinde uklap ýatan goýunlar galdy. Çopanlaryň käwrleri daşlaryň arkasyndan çykmaga het etdi. Indi olar näme etmelidiler? Şeýlelikde çopanlar wajyp saýlaw etmelidiler. Olar perişde ananyp onuň maslahatyna eýerip bilerdiler. Olar Beytullah Hama baryp ahyrda ýatan çağany gözläp bilerdiler. Ya da olar özlerini edil bu giýjäniň beýleki giýjelerden hiç de tapawutlanmaýandygy ýaly alyp baryp bilerdiler. Olar edil hiç ýyl perişdeleri görmedik ýaly öz goýunlaryny bakmaklaryny dowam etdirip bilerdiler. Ine çopanlar näme etdiler? Olar tolundurjy bu wakany ara alyp maslahatlaşmany başladylar we göze görneniň Hudaý tarapyndan iyi verilen perişdedigine düşündüler. Şonuň üçin hem çopanlaryň biri Gelin, Beytullah Ham'a baralyň we çağany tapalyň. Hudaýyň tapşyrşy ýaly, biz oňa syn ederiz. diýdi. Olar goýunlary seretmek üçin öz ýoldaşlarynyň birini ýa-da ikisini galdyryp, galanlary Beytullah Ham'a tarap oglany bolsalar gerek. Elbetde iň ýaş çopan olar bilen bile gitdi. Olar haýwanlaryň uklap ýatan kiçiräk bir mal ýatagyny tapdylar. Şol ýerde de erkek, aýal we çaga bardy. Bar edil perişdäniň aýdyşy ýaldy. Çopanlar ýuwaşlyk bilen çaga ýakynlaşyp oňa seretdiler. Täsin çaga uklap ýatyrdy. Haçanda çopanlar Beytullah Hamyň gidenlerinde olar gaty tolgunýardylar. Ýol ugry olar özlerine duş gelen her bir kişiýini saklap, oňa perişde we onuň aýdan täsin hawary halaskar Isanyň doglandygy hakynda gurrun berýärdiler. Çopanlar perişde ananyp öz ogly Isany olaryň ilkinjileri bolup görendikleri üçin Hudaý gaty şatdy. Ýa-da salalyň. Giýjäniň içinde çopanlar näme gördüler? Perişde olara näme hakda gurrun berdi? Çopanlar dogry saýlaw etdilermi ýa-da ýok? Çopan kimin ahyrda ýatandygyny gördüler?
öz saylagyň hakynda oýlan. İsa'nın elmidam öz ýanymyzdadygy hakyndaky Hudaý Mukaddes kitapda aýdýar. Sen muňa ynanýarsyňmy? Onu söýýändiňi hut şu wagt aýdyp bilermiň? Dogry saýlap etmegi öwren. Don ýeýip eliňe taýak al. Şeýleseň, sen biraz çopana meňzärsiň. Pahtanyň bölejikleriniň goýunlary ýasa. Periştelerden nähil ýaktylygyň gelendigini göz öňüne getirmek üçin jugu çyrasyny ýak. Çopanlaryň biriniň roluna girip, olaryň şatlygyny beýan etmäge synanyş. Edil çopanlaryň perişte ananyşlary ýaly. Biz hem Mukaddes kitabyň İsa hakda aýdanlaryna ananyp bileriz. Dilege deliň. Hudaý çopanlar üçin bolşy ýaly, bizim üçin hem bu dünýä İsa'ny iýereniň üçin saňa minnetdarlyk bildirýäris. Seniň elmidam öz ýanymyzda doňa we islendik wagt seniň bilen gurlaşyp bilýändigimize, ananyp bilmegimize kömek et. İsa'nyň ady bilen. Amin. Özlerine Hudaýyň ýol örkejakdygyna münnetçimler inandylarmy? Ýa-da olar öýlerinde aldylarmy? Täze ýyldız. İsa Beytullahhamda dowuldy. Bu kiçijik şäherde az adam çağanyň dowulandygy hakynda bilýärdi. Ýöne käbir täsin wakanyň bolandygyny gündogorda ýaşaýan münnetçimler bildiler. Her gece münnetçimler ýyldızly asmana synedýärdiler. Ine de bir gezek olar ähli ýyldızlardan has hem güýçli şöhle saçan täze owadan bir ýyldyza ünsürdiler. Bir ýerlerde täze paçanyň doglandygyny olar düşündiler. Ol ähli adamlaryň hatda uzak gündogorda ýaşaýan bu münnetçimleriň hem paçasy bolar. Ýyldız täzedi we ol göwüň günatar tarapynda şöhle saçýardy. Bu münnetçimleriň bileniniň barydy. Olara ne paça ne de onu nireden gözlemeldikleri mälimdi. Şeýlelikde münnetçimler wajyp saýlap etmelidiler. Olar täsin ýyldyzyň ýyzyna düşüp, diňe Hudaýa bil baglap, ýagny täze paça bolan ýoly onuň görkezekdigine umyt baglap bilerdiler. Ýa-da münnetçimler hiç ýere gitmän, ýyldızlary öwrenmeklerini dowam etdirip bilerdiler. Olar özleriniň gören täze ýyldızlar hakynda kitap ýazyp bilerdiler. Emma bu täze paçanyň kimdigini hiç açan hem bilmezdiler. Ine soň näme bolup geçdi? Münnetçimler uzak syýahada taýýarlandylar. Olar ýolda özleri üçin gerek boljak zatlaryň baryny aldylar. Olar irimiş giyim we sowgatlar, beýik paça üçin täsin sowgatlar aldylar. Günwatarda şöhle saçýan ýyldyza seredip olar ýola düşdiler. Täze paçany tapmak üçin münnetçimlere kän wagt gerek boldy. Gündüz olar uklaýardylar. Gecesine olsa olar ýyldyzyň izi bilen gidýärdiler. Ol edil asmanda yerini üýtgedip münnetçimleri öz izi bilen alyp barýan ýaldy. Haçanda münnetçimler Ýerusalim'a girenlerinde olar paça elbetde şunun ýaly uly şäherde dünýä inmelidir diýip oýladylar. Şonuň üçin hem olar Täze paça nirede dowuldy? Bizi bu ýere onuň ýyldyzy alyp geldi diýdiler. Herodes paça täze dowulan paça hakynda hiç zat bilmeýärdi. Şonuň üçin hem iň akyldar adamlary ýygnamagy buyurdy. Olar uzak wagtlap öz kitaplaryna seretdiler-de ahyrynda ol Beytullahhamda diýdiler. Herodes paça bu ýyldyzyň haçan peýda bolandygyny münnetçimlerden sorady we şondan soň olaryň bu çağany gözlemeklerini maslahat berdi. Münnetçimler Ýerusalimden çykdylar. Ýene-de ýyldız olaryň öňlerinde ýalpyldaýardy. Indi olary Beytullahhama eltýärdi. Şol ýerde kiçijik öýde olar İsa'ny öz ejesi Meýrem bilen tapdylar. Çağany görüp münnetçimler oňa sejde etdiler. Onsoň olar onuň üçin getiren öz sowgatlaryny öwüşine atýan altyn, ýağ we atyr berdiler. Münnetçimler Meýreme täsin ýyldız hakynda we doglan paçanyň gözleginde özleriniň geçen ýollar hakynda gurrun berdiler. Münnetçimleriň İsa'nyň görmek islendikleri üçin Hudaý şatdy. Özüniň asmanda peýda eden ýyldyzyna olaryň eýerendikleri üçin Hudaý şatdy. Olaryň paçasy İsa olar.
Ýa-da salalyň. Münejjimler asmanda näme gördüler? Olar nähili saýlaw etdiler? Ýyldyz münejjimleri nire alyp bardy? İsany tapanlaryndan soň olar näme etdiler? Öz saýlawyň hakynda oýlan. Ýyzyndan giderimiz ýaly, biziň ýyldızymyz ýok. Emma biz özümize hemişe dogry ýoly görkezmek üçin Hudaýy dilek edip bilýändiris. Hudaý seni nire alyp barsa-da, sen onuň ýyzyna eýerjekmi? Dogry saýlaw etmegi öwren. Öz garandaşlaryň biri bilen bulutsuz gije ýyldyzlara synet. Nenen kän ýyldyz şeýle dälmi? Nädip münejjimler täze ýyldyzy görüp bildiler. Olara Hudaý kömek eden bolsa gerek. Özümizi nire alyp barsa-da, biz Hudaýyň ýyzyna eýermeklik kararyny kabul edip bilýändiris. Dilek edeliň. Hudaý özlerini İsanyň ýanyna alyp baran ýyldyzy münejjimlere aýan edeniň üçin saňa minnetdarlyk bildirýäris. Biziň hem seniň ýyzyňa eýermegimize kömek et. Edil şol münejjimler ýaly, biz hem seniň ogluňa sejde etmegi hem mezatdan hem güýçli isleýäris. İsanyň ady bilen. Amin. Petrus, Andreas, Jakob we Yahya İsanyň ýyzyna eýerdilermi? Ýa-da olar balyk tutmaklaryny dowam etdirdilermi? Torlaryňyz taşlaň. Daň seherdi. Ýaňja günüň ilkinji şöhleler görünüp başlapdy. Ýuwaş Jelile deňizinde balykçylaryň gämiler ýüzýärdi. Olaryň birinde iki doganlar Petrus we Andreas, beýlekisinde bolsa Jakob we Yahya. Bütün gece olar balyk tutdular. Bularyň ählisi hem tejribeli balykçylardy we köplenç gejesine deňze gidýärdiler. Daňdan bolsa olar tutan balyklary bilen kenara dolanýardylar. Erkekler uly torlary bilen balyk tutýardylar. İlki bilen olar torlary gäme ýükleýärdiler we soň deňze çykýardylar. Şol ýerde olar torlarynyň bir ujundan berk tutup, olary deňze atýardylar. Balyklar tora döşüp çalışyp galýardy. Balyklardan dolan torlary doganlar suwdan çekip çykaryp öýlerine dolanýardylar. Tutulan balyklar bilen olar imitlenýärdiler. Emma köplenç çörek we iri ýemiş satyn almak üçin olar tutan balyklaryny satýardylar. Torlaryny deňze atyp balykçylar garaşýardylar. Kän wagt bolsa olar irkilýärdiler, kän wagtlar bolsa kelleleriniň üstünde aýlanýan suw guşlaryna hedillenerdiler. Kän wagtlar bolsa deňiziň kenarynda ýygnanan adamlara tyn edýärdiler. Ine bir gezek olar ýeköz gelýän adam gördüler. Bu İsa'dy. Ol ýam ulalypdy. İsa Petrus bilen Andreas'a ýüzlenip, "Insan tutýan balykçylar ederin" diýär. Olan soň Jakob bilen Yahyanyň öz ýyzyna eýermeklerini haş etdi. Doganlar bir-birlerine bakdylar. Olar "Insan tutýan balykçylar ederin" diýeniň näme aňladýandygyny düşünmediler. Emma Hudaýyň özüniň olara İsanyň ýyzyna eýermeldiklerini aýdýandygyny doganlar duýdular. Olar özlerini şu ädime ätmeklerini Hudaýyň soraýandygyny düşündiler. Şeýlelikde Petrus we Andreas, Jakob we Yahya wajyp saýlaw etmelidiler. Olar Hudaýyň sesine kulak asyp, İsanyň ýyzyna eýerip, onuň şähertleri bolup bilerdiler. Ýa-da olar öz gämilerinde galyp balyk tutmaklaryny dowam etdirip bilerdiler. Balykçylar näme etdiler? Petrus bilen onuň dogany Andreas ellerindäki torlaryny taşladylar. Olaryň tutan ähli balyklary deňze gaçyp gitdi. Jakob bilen onuň dogany Yahya hem torlaryny taşladylar. 4 balykçy kenara tarap gämilerini kürekäp başladylar. Gowy ýere çykyp olar İsa tarap ugradylar. Petrus we Andreas, Jakob we Yahya İsanyň ýyzyna düşüp, onuň iň oňat dostlary boljakdyklaryny wada berdiler. Olar ondan öwrenerler, onuň şähertleri bolarlar. 4 balykçy adam tutucular bolarlar we adamlara Hudaýyň söýgüsi hakynda gurrun bererler. Petrusyň we Andreasyň, Jakobyň we Yahyanyň İsanyň ýyzyna eýermegi isländikleri üçin Hudaý şatdy. Olaryň İsanyň ilkinji şähertleri boljakdyklaryny Hudaý bilýärdi. Ýa-da salalyň. Her ýerde näçe dogan bardy?
Kenarda balıkçılar kimi gördüler? İsa onlara näme teklif etdi? 4 balıkçı doğru saylap etdilermi ya da yok? Öz sayloğun hakkında oylan. İsa senin hem öz kömekçisi bolmagyny isleýär. Ýöne balıkçıların edişleri ýaly. Sen ilki bilen onun 4 şagirdi bolmalysyň. Haçan da sen öwreneninden soň senin kömegiň nämede jemlener? Dogry saylap etmegi öwren. Kağıza deniziň we ırgyldaýan gemileriň suratyny çek. Degişme üçin kağızyň iň aşagyna yelim çalyp onun üstüne çäge dök. Bu saňa deniziň kenaryna ýatladyr. Ya-da balyk görnüşlik kökleriň bir näçesini iý. Biz hem İsa'nın kömekçileri bolup bilýändiris. Dilege deliň. Hudaý, sen bizi İsa'nın şagirtleri bolmaga çağırdyň. Munuň üçin biziň näme etmelidigimizi görköz. İsa'nın ady bilen. Amin. İsa güýüniň başynda bir aýala duş gelipdi. Ol aýal öz tanşylaryna İsa hakda görüň berdimi? Ya ol muny etmäge gorkdymy? Güýüniň başynda. Indi İsa'nın 10 şagirdi bardy. Olar İsa'nın iýdi bilen hemme ýere gidýärdiler. Bir gezek İsa öz şagirtleri bilen bir özge ýurda geldiler. Ol uly bolmadyk şäheriň ýanynda saklandylar. İsa diň almak üçin güýüniň başynda oturdy. Şagirtleri bolsa biraz azyk satyn almak üçin şähere gitdiler. İsa daň säherden bäri ýoldady. We gün ortana bolay ol suwsady. Emma güýden suw çeker ýaly onuň hiç zat hem ýokdy. Tizara güýa bir aýal geldi. Ol gün ortanyň jowdasynda suw çekmäge gelipdi. We bu gaty geňdi. Emma bu aýal güýüniň başyna şäheriň beýleki ýaşaýjylar gelende gelmek islemeýärdi. Ol özüniň edýän käbir işlerinden utanýardy. We şonuň üçin hem adamlar bilen duşlukdan gaça durýardy. Emma ol İsa'ny tanamaýardy. Öz durmuş hakda bu adama hiç zat hem ma'lum däldir diýip aýal oýlady. Diýmek, ol İsa'dan gizlen mänuler. İsa aýaldan suw sorady. Näme üçin sen menden suw dileýän? Diýip aýal hayran galdy. Senin halkyň bizi söýmeýär ahyryn. Muňa jogap edip İsa şeýle diýdi. Meniň kimdigimi sen bilmeýärsiň. Eger bilen bolsadyň, onda özüň menden kömek sorardyň we şondan soň hiç haçan hem mätäç bolmazdyň. Soň ol Bar we şu ýere äriň getir. diýdi. Meniň ärim ýok. Diýip aýal boyun aldy. Dogry aýtjaň. Seniň kän äriň boldy. Şu wagt bile ýaşanyň hem saňa är däl. Aýal hayran galyp doňup durdy. İsa ol hakda bar zady bilýärdi. Emma İsa oňa gaty mehirli adam ýaly bolup göründi. We aýal şu wagtda çenli şeýle adamy asla duş gelmändi. Aýal İsa'nyň adaty adam däldigini düşündi. İsa bilen bu aýal Hudaýa secde etmek hakynda gurrun etdiler. İsa özüniň Hudaýyň ogludygyny, dünýäniň halasgärdigini aýtdy. Şol pursat goýa İsa'nyň şähertleri dolanyp geldiler. Emma bu ikileriň näme hakda gurrun edendiklerini olar soramadylar. Şeýlelikde aýal wajyp saýlap etmeldi. Ol şähere baryp ähli tanışlaryna İsa hakda gurrun berip bilerdi. Elbetde, şol bir wagtyň özünde bu aýal özüniň görmek islemeýän, olardan utanýan adamlaryna duş gelerdi. Ya da ol İsa hakda hiç kime hiç zat aýtman, öýüne gidip bilerdi. Bu aýal näme etdike? Ol şähere tarap ylgady. Indi ol adamlar bilen duşuşmak onuň üçin gorkunç däldi. İsa oňa kömek etdi. Hudaýa nädip secde etmeligi hakynda İsa oňa gurrun beripdi. Ýol özüniň duş gelen adamlaryna bu aýal Özüm hakda bar zady bilýän adama syn etmäge howlugyň. Ol halasgar bolsa gerek. diýärdi. Gün ortanyň jowlasyna seretmezden ençem adamlar goýunyň başyna gelip İsa'ny dinleýärdiler. Aýalyň gurrun gelen İsa'synyň öz şäherine gelendigi üçin ol adamlar gaty şatdylar. Hudaý hem şatlandy. Şäheriň ähli ýaşaýjylar İsa hakda bildiler. Çünki aýal bu täsin habar hemmelere ýetiripdi. Adamlaryň İsa hakda bilmekleri üçin
Kimdir biri ol hakda gurrun vermelidir. Ýa-da salalyň. İsa aýala nähili haýyş bilen ýüzlendi. Näme üçin bu aýal adamlar bilen duşuşykdan gaça durýardy? Näme üçin bu aýal özüniň öň duşuşmak islemeýän adamlar bilen gurrun edip başlady? Aýal dogry saýlap etdimi ýa-da ýok? Öz saýlawyň hakynda oýlan. Sen öz tanışlaryňa İsa hakda näme gurrun berip bilersiň? Sen ol baradaky iň söýgüli adamyňa aýdyp bilersiňmi? Surat boýunça sen olara mukaddes kitabyň bir taryhyny gurrun berip bilersiňmi? Dogry saýlap etmegi öwren. Kitaplaryň, jurnallaryň we kataloglaryň sahypalaryny dörüşdirip, dürli milletleri adamlaryň suratyny tap. Huda hemmeleri söýýär. Nädip biz beýleklere öz söýgümizi aýan edip bileriz. Özü hakda ähli bilenlerimizi, öz tanışlarymyza gurrun bermegimizi İsa isleýändir. Dile gedeliň. Hudaý özümüz hakda bar zady bilýändiňe eser etmezden bizi söýýändiň üçin saňa minnetdarlyk bildirýäris. Öz tanışlarymyz bilen bu şatlykly habary nädip paýlaşyp bilýändigimizi bize görköz. İsa'nyň ady bilen. Amin. Rim ýüzbaşçysy İsa'nyň aralykdan tagaltmak güýjüni anandymy? Ýa-da ol İsa ýokman syrkowyň ýanynda bolmaly diýip oýladymy? Uzak aralykdan sagaltma. İsa özüniň ähli baran ýerlerinde Hudaýyň söýgüsi hakynda gurrun berdi. Şeýledi, ol syrkowlara ellerini degirip olar sagaldyardy. İsa'nyň söýgüsi we onuň şifa beriji güýji hakynda eşiden adamlar hatta uzak yerlerden de gelýärdiler. İsa'nyň baran ýerinde adamlaryň giden toplum ýyglanýardy. Käme wagtlar ol zordan hereket edýärdi. Çünki onu adamlaryň toplumy gurşaýardy. Bir gezek Rim ýurtbaşçysy İsa bilen gurrun etdi. Ýurtbaşynyň öýünde wepaly hyzmatkary galypdy. Bu hyzmatkar syrkowdy we onu hiç kim hem sagaldyp bilmeýärdi. Ol özüne şeýler erwet duýardy bilen hatta İsa'nyň ýanyna gelmäge de ýagdaý ýokdy. Şonuň üçin hem onuň ýanyna hojaýyny gelipdi. Ol İsa'nyň adamlar sagaldyşy hakynda kän gurrunlar eşden bolsa gerek. Adatça İsa syrkowyň näme isleýändigini soraýardy we şondan soň oňa elini degirýärdi we syrkow sagalýardy. Ýurtbaşy İsa: "Meniň öýümde syrkow hyzmatkarym bar. Ol düşeginne ýatyp hereket edip bilmeýär. Ol özüni gaterwet duýar" diýdi. İsa jogap berip: "Men seniň öýüňe baryp hyzmatkaryň sagaldaryn" diýdi. Şeýlelikde Rim ýurtbaşçysy wajyp saýlap etmeldi. Ol İsa'nyň kömek edýän bu uly märekeni taşlap özü bilen gitmegini haýyş edip bilerdi. Belki de syrkow hyzmatkary kömek eder entek giç bolmaz. Ýa-da ol İsa'nyň hatta aralykdan sagaltmagy täsin güýjüniň bardygyna inanyp bilerdi. Ine Rim ýurtbaşçysy İsa näme diýdi? "Meniň özüme gelerim ýaly. Men beýle hormat edýärlerin. Eger hyzmatkaryma sogal diýip buyursaňyz, onda onuň tagalçakdygyny bilýärin. Men bu hakda edil harwys terkerde hökümine diýärin. Haçan men öz eskerlerime öňe diýip buyuranymda olar öňe ýörýärler. Men seniň tagaldyjy düýjüňe inanýaryn. Eger sen meniň hyzmatkarymyň tagalmagyny buyursaň, ol hökman tagalar." İsa jogap berip: "Seniň anamyň neneň uly? Bar, seniň hyzmatkaryň tagally" diýdi. Ýurtbaşy öýüne kowlukdy. Dolanyp gelen ýurtbaşy hyzmatkarynyň bir eýem düşeginden turup işe girişmäge taýarlanýandygyny gördi. Hyzmatkary de syrkow däldi. Ol İsa'nyň buyuran pursatyndan sagalypdy.
Rim ýuzbaşçynyň özüniň güýçüne şeýle oly ynamynyň bardygy üçin İsa şatdy. Bu adamyň hyzmatkaryny sagaldygyny üçin ol şatdy. Ýa-da salalyň. Rim ýuzbaşçysy İsanyň sagaldyjy güýjüne inandymy? Bu harwy serkerde dogry saýlap etdimi ýa-da ýok? Hyzmatkar bilen näme bolup geçdi? Öz saýlawyň hakynda oýlan. Şu gün biz İsany görüp bilmeýäris. Emma biz onuň güýjüne inanyp, onuň kömegine bil baglap bilýändiris. Onuň kömegi kime gerek? Hatta onuň kömegi desine gelmeýän hem bolsa, sen İsanyň kömek edip bilmäge ukyplydygyna inanýanmy? Dogry saýlap etmegi öwren. Kimdir biri bilen aşagdaky oýny oýna. Goý beýleki otogdaky ikinji oýunçy seniň buýruklaryňy ýerine ýetirsin. Mysal üçin oňa şeýledi: "Bökjekli, öňe ýöre, ýüzüňe gyşart. Onsaň meni gujokla" diýip buýruk ber we onuň bilen gujoklaşmak üçin ylga. Şondan soň uzakda bolan we İsanyň gujoklamagyna mätäç bolan biri üçin dilek et. Öz ýanymyzda bolanlara da, özümizden uzakda bolanlara da İsanyň kömek edip bilýändigine biz inanyp bilýändiris. Dilek edeliň. Hudaý, biziň maşgalamyzy her türlü belalardan we kesellerden goru. Biziň söýýänlerimiz bilen öz ýanymyzdakylar we özümizden uzakdakylar bilen hem bile bol. İsanyň ady bilen. Amen. İsa mähirli bolup adamlara kömek etmek kararyny kabul etdimi? Ýa-da ol söýgü we alada hakda hiç zat ýazylmadyk kanunyň harflaryna ýerdimi? Kömek eli. İsa Hudaýyň ähli partlaryny bilýärdi we ol olary ýerine ýetirýärdi. Çünki özüniň göklerdeäki atasy bolan Hudaýy söýýärdi. Emma adamlar başga kanunlary oýlap tapypdyrlar. Ol kanunlaryň käbirleri oňat we adalatly däldi. Köplenç ol kanunlar halky aldamak üçin ulanylýardy. Bir gedek İsa öz şähertleri bilen Hudaýa secde etmek üçin sinagoga geldi. Sabat günü dynjalyş günündi. Adamlar Hudaýa alkyş aýdyp sylaglary üçin oňa minnetdarlyk bildirýärdiler. İsa we onuň şähertleri hem Hudaýa alkyşladylar. Sinagogada İsa 50 guran adam gördü. Ol adam bu el bilen hiç zat edip bilmeýärdi. Ol hat ýazyp bilmeýärdi, işläp bilmeýärdi. Hatta özü geyinip hem bilmeýärdi. Bu maýyp adam İsanyň sagaldasy geldi. Emma adamlaryň oýlap tapan kanuny onuň bu işi ýerine ýetirmegine ruhsat bermeýärdi. Adama kömek etmeklik, iş etmekligi deňeşdirilýärdi. Sabat günü bolsa hiç kim hem işlemeli däldi. İsa wajyp saýlap etmeldi. Atasy bolan Hudaýa yaranmaklygyň mähirli bolup adamlara kömek etmeklikdigini İsa bilýärdi. Şonuň üçin hem ol bu maýyp adam sagaltmak istedi. Ol muny şu ýerde adamlaryň Hudaýa secde edýän sinagogasynda etmek istedi. Emma şeýletse onda kanunçylar onuň hereketine üns berip onu goldamadylar. İsa başga saýlaw hem edip bilýärdi. Ol biraz garaşyp bu adama başga bir gün kömek edip bilerdi. Emma eger ol garaşmak çeden bolsady, onda bu adam ol ýerden giderdi. İsa näme etdike? Ol özüni saklajak bolýan kanunçylara tarap öwrildi de olara şeýle diýdi: Eger siziň goýunuňy çukura gaçan bolsa, siz nämeederdiňiz? Sagat günü siz onu çukurdan çykarardyňyzmy? Ýa-da ertesi günü garaşardyňyz? Adam goýundan ençeme etse gymmatlydyr ahyryn. Şonuň üçin hem adamlara hatta sagat gününde kömek etmek has dogurdur. Şu sözlerden soň İsa maýyp adama Ellerini uzat diýdi. Maýyp ellerini uzatdy we onuň elleri desine sagaldy. İsa bu adam sagaldan üçin Hudaýa ondan hoşaldy. Ol özüniň göklerdäki atasyny şöhratlamagyň iň oňat usulyny saýlady.
Ýa-da salalyň. Hepdäniň haýsy güni İsa sinagoga geldi. Şol ýerde gören maýyp adam üçin İsa näme etmek isledi? Näme üçin kanunçylar İsa'nyň bu işi etmegini islemediler? İsa dogry saýlaw etdimi ýa-da ýok? Öz saýlawyň hakynda oýlan. Hudaýa sejde etmek üçin haýsy gün bellenilýär? Ýygnaga gatnaşmagyň bilen sen Hudaýa bolan söýgüňi görkezýärsiň. Beýleki adamlara kömek etmegiň bilen sen özüňiň Hudaýa bolan söýgüňi görkezip bilermiň? Dogry saýlaw etmegi öwren. Indiki gezek sen maşynly ýygnaga gideningde ine näme edip bilersiň? Adamlar hakda aladaňy görkezip bilýän oňa diýişleriňi meýilnamasyny düz. Belki de sen garry adamyň öýüne baryp oňa kömek etmegi ýa-da syrkaw bolana hat ýazmaga meýilleşdirersiň. Biz adamlara mäherli we aladany görkezip ýörüýte bellenen gün Hudaýy şöhratlandyryp bilýändiris. Dilek edeliň. Hudaý adamlara nädip mäherli bolup seniň ýörüýte bellän günüň nädip olara kömek edip biljekdigimizi bize görkez. Özümüziň seni nähili söýýändigimizi bilmegimizi isleýäris. İsa'nyň ady bilen. Amin. İsa'nyň şähertleri bir-birlerine golnadylarmy? Ýa-da olar özleriniň haýsynyň ilkinjidigi hakyna jedel etdilermi? Men ilkinji. Elmudama diýen ýaly İsa'nyň şähertleri onuň bilen bile boldular. Olar bile iyi işdiler we bile siýahat etdiler. Olar edil bir uly maşgala ýaly ýaşadylar. Olar İsa'ny diňläp, beýleklere Hudaýyň söýgüsi hakda gurrun berdiler. Wagtlarynyň köp bölegini şähertler edil oňat dostlar ýaly bir-birleri hakda alad edip geçirdiler. Emma kä wagtlar edil islendik uly maşgalada bolşy ýaly olar özlerini İsa'nyň öwredenleriniň ählis hakda ýatlaryndan çykarýardylar. Kä wagtlar olar bir-birleri bilen paýlaşyp oňat bolmalyklary hakynda hem ýatlaryndan çykarýardylar. Kä wagtlar bolsa olar söýgü hakda ýatlaryndan çykarýardylar. Bir gezek İsa'nyň şähertleri hemmesi bilelikde bir şähere ýola düşdiler. Ýol ugry olar gürleşýärdiler. Belki de olar howa hakda gürleşendirler. Belki de bir näçe saat mundan ozal İsa'dan eşden gurrunlaryny ýatlaýandyrlar. Birden olaryň biri öz ýoldaşlaryna özüni İsa'nyň beýleklerden has güýçli söýýändigini, özüniň iň oňat şägirt, ilkinji şägirtdigini hakynda aýdyp başlady. Şeýle tasdiklamalar eşdip, beýleki şägirtler gatygamyň boldular. Şeýlelikde olar wajyp saýlaw etmelidiler. Olar ýumşaklyk bilen özleriniň her biriniň İsa üçin gymmatlyklaryny aýdyp bilerdiler. Şonda olar jedelden gaça durardylar. Ýa-da olar jedel turup bilerdiler. Her biri özüniň iň oňat şähertdigi, İsa'nyň ähli şähertleriniň arasynda özüniň iň wajyp şähertdigini tasdiklap bilerdiler. Şähertler näme etdikäler? Olar jedel edip başladylar. Olaryň biri İsa'nyň ýöreýti tawşyryklaryny ýerine ýetirýändigi sebäpli özüniň İsa üçin iň wajypdygyny aýtdy. Beýleki bolsa özüniň İsa bilen hemmelerden ilkinji bolup tanşandygyny sebäpli ilkinji hasaplamalydygyny aýtdy. Kimdir bir özüniň hemmelerden uludygy sebäpli özüniň ilkinji bolmalydygyny tasdiklady. Jedelçileriň biri bolsa öz ejesi bilen İsa'ny tanış bolandygy sebäpli özüniň ilkinji bolmalydygyny aýtdy. Olar ýol ugry jedelleşmeklerini, söýüşmeklerini we bir-birini ýamanlamaklaryny besetmediler. Ahir soň İsa olaryň näme hakda jedelleşýändiklerini sorady. Onki şähertleriniň hiç ýerde oňa jogap bermedi. Özleriniň näme hakda jedel edendiklerini İsa'nyň biljekdigi olary gorkuzdy. Emma İsa barybir bilýärdi. Öz şähertlerine ol şeýle diýdi. Her biriňiziň meniň anymda wajyp bolup görünmek isleýändikleriniz maňa mälimdir. Emma siz dogrudan muny isleýän bolsaňyz, onda hemmelere we her bir kişiye kömek etmelisiňiz. İsa eline küçücük çağan alıp sözünü dowam etdirdi. Aýratynam çağalara mähirli bolun. Çağa ýagşylyk etmek, maňa ýagşylyk etmek bilen deňdir. Meniň üçin etýäniňiz bolsa, siz meniň göklerdäki atam üçin etýänsiňiz. Şähertler gamyň boldular. Çünki olar öz aralarında jedeliň bolmazlygyny İsa'nyň isleýändigini bilýärdiler.
her birine ulumsuramaklygyň deregine öz ýanynda kömek etmegini İsa'nın isleýändigini olar bilýärdiler. Olar bir-birlerine goldaw berip, hatda kiçijik çağalara da kömek etmelidir. İsa öz şähertleriniň bir-birleri hakynda alad etmeklerini isleýärdi. Emma olaryň öz aralarynda kimin ilkinjidigi hakynda jedel edenlikleri üçin olary söýmegini bes etmedi. Hudaýyň ogly bolan İsa olary bagyşlady we olaryň nädip öz üçin oňa kömekçiler bolup biljekdiklerini görkezdi. Ýa-da salalyň, şägirtler näme hakda jedel etdiler? Olar dogry saýlap etdilermi ýa-da ýok? İsa'nın pikri boýunça olaryň haýsysy onuň üçin aýratyn wajyp. Öz saýlawyň hakynda oýlan. Sen İsa'nın dosty bolup bilermiň? Adamlaryň haýsysyna sen kömek edýärsiň. Belki de seniň maşgalaňda hemmeler kimdir birine kömek edýändir. Edilşe edip siz hem biri-biriňize kömek edip bilýänsiňiz. Dogry saýlap etmegi öwren. Suratlaryňa asyp goýan diwaryňa men İsa'nın dosty, men etmek arkaly adamlara kömek edip bilerin sözlerden ibarat bolan ýazgyny ýelme. Eger şu sözler ýazylan kagyzyňda boş yer galsa, onda beýleki adamlara nädip kömek etjekdigiň hakynda ýaz ýa-da bu barada surat çek. Adamlaryň öňlerinde özüňi ulumsuradanyndan olary kömek edeniň gowudur. Dilege deliň. Hudaý käm wagtlar adamlaryň alnynda özümizi ulumsuradýandygymyz üçin bizi bagyşla. Sen biziň barymyzy deň söýärsiň we biziň bir-birimize kömek etmegimizi isleýärsiň. Saňa minnetdarlyk bildirýäris. Amen. İsa'nın şähertleri öz mugallymynyň ýanyna çağalaryň gelmegine ruhsat berdilermi? Ya da olar çağalar onuň ýanyna göýbermedilermi? İsa çağalar söýýär. Bir gezek baharyň täsin günleriniň birinde bir adam şähere täsin habar getirdi. İsa olaryň şäherine gelýär. Ol hut şu gün şu ýerde bolar. Bu şäheriň ähli atalary üçin desine iş tapylan bolsa gerek. Belki de olar köçedäki daşlary we şahalary aýyrmaga girişendirler. Belki de olar İsa diýenjalar ýaly onuň üçin ýer taýýarlamaga başlandyrlar. Ondan erkekler onuň gelerine sabyrsyzlyk bilen garaşan bolsalar gerek. Bu şäherdäki ähli eneler hem özleri üçin iş tapan bolsalar gerek. Belki de olaryň azykly horjunlaryny taýýarlap başlandyrlar. Belki de olar öz çağalaryny suwa düşürendirler. Soň aýallar özleriniň iň owadan geyimlerini geýendirler. Olaryň her biri İsa'ny görmäge sabyr edip bilen okdy. Ahir soň kimdir biri gyýgyryp, İsa şäher diwarlaryna ýakynlaşýar diýdi. Hemmeler köçe çykyp ýola seredip durdular. İsa garaşyp, atalar we eneler öz aralarynda gürleşen bolsalar gerek. Eger öz çağalaryny İsa eline alyp, hatda en kiçisini de pata berse, neneň täsini olardy diýip, olar öz aralarynda gürleşendirler. İsa özüniň hemmeleri söýýändigi hakynda hemişe aýdýardy. Elbetde çağalar da söýýändir. İsa şähere girdi we özü üçin taýýarlanan ýerde oturdy. Şol ýerde ol bütün günläp şäheriň ýaşaýjylary bilen gurrundaş boldy. Adamlar onu üns bilen diňleýärdiler. Hatda çağalar hem özlerine şuň aýratyn adamyň gelendigine düşünen ýaldylar. Özlerine İsa'nın üns berýändigi olar üçin gaty gyzyklydy. Haçanda gün ortaňlyk nahar wagty gelende aýallar azyklary çykardylar. Hemmeler otuň üstünde naharlanmaga başladylar. Şähertler İsa'ya ýakyn oturup öz aralarynda ýuwaş ses bilen gürleşýärdiler. Olar mugallymyň rahatlygyny bozmak islemeýärdiler. Birden bir näçe ateneler ellerindäki çağalary bilen İsa tarap ugradylar. Emma şähertler olary gördüler. Olar çağalaryň İsa'nyň aradalandyrmagyny islemeýärdiler. Çağalar onuň ünsine münasip däl diýip olar çöden bolsalar gerek. Şeýlelikde İsa'nyň şähertleri wajyp saýlap etmelidiler. Olar ateneleriň öz çağalaryny İsa'nyň ýanyna getirmeklerine ruhsat edip bilerdiler. Ýa-da olar ateneleri çağalary bilen ol ýerden kovup bolan waka hakda İsa aýtman ölerdiler.
Ine şähertler näme etdiler? Olar mugallimin ünsün çağlaryň bölmegine ruhsat bermejekdiklerini ata-enelere aýtdylar. İsa'nın çağlar üçin wagty ýok. Ol gaçy işli we olary görmek islemeýär. Ine olar näme diýdiler? Ata-eneler gaçy gamyn boldular. Ýogsa İsa çağlary sevmeýärmi? Emma İsa öz şähertleriniň sözlerini eşitip Çağlary meniň ýanyma goýberin. Olar meniň paşalygymda iň wajyp adamlar. diýdi. Çağlar İsa'ya ýakynlaşdylar. Iň kiçileri ol dyzynda oturtdy. Ol olara gyzykly gurrunlar aýdyp berdi. Onsoň İsa ähli çağlara pata berdi we hatda iň kiçisi üçin hem dilek etdi. Ähli çağlar gaty atdylar. Ähli ata-eneleriň begen ýerdiler. Hut ýerde şähertler öz ýalňyşlyklaryny düşündiler. İsa çağlara üns bermez ýaly hiç haçan hem şunun ýaly işli bolýan däldir. İsa çağlary söýýär we olar hem onu söýýärler. Ýa-da salalyň. Näme üçin her bir maşgalada İsa garaşýardylar? Şägirdler ata-enelere näme diýdiler? Şägirdler dogry saýlap etdilermi ýa-da ýok? İsa çağalary görüp näme diýdi? Öz saýlawyň hakynda oýlan. Haçan hem bolsa bir wagt sen bir adam bilen edil onuň öz ünsüne munasyp bolmaýşy ýaly gatnaşyk etdiňmi? Belki de sen kiçi doganyňa, uýaňa ýa-da dostuňa kulak asan dälsiň. İsa üçin hemme adamlar hem gymmatdyrlar. Şonuň üçin saňa da her bir adam gymmat bolmalydyr. Dogry saýlap etmegi öwren. Özüňiň dostlaryňa mukaddes kitapdan taryhlar ýazylan şu kitaby görköz. Şeýdip sen olary İsa getirip bilersiň. Biz öz dostlarymyzy gymmat tutmalydyryz, çünki olar İsa üçin gymmatdyr. Dilek edeliň. İsa, özümizi söýýän döň üçin we ähli çağalaryň saňa gymmatdykları üçin men şat. Olary meniň hem gymmat tutýandygymy olara düşündirip bilmegime kömek et. Seniň adyň bilen. Amin. Samariýaly adam ejir çekenine kömek etdimi? Ýa-da ol onuň kaptanyndan geçdimi? Kim kömek eder? Meniň ýakynym kim? Diýip bir adam İsa'dan sorady. Bu soraw bilen adam İsa'nın jogabyny eşitmege gaty isleýärdi. Çünki Hudaýyň kanunlarynda Hudaýyň Rabbi bütün ýüregiň bilen söý. Goňşuňy da özüň ýaly söý. diýlendir. Bu sorawa jogap edip İsa bir taryhy gurrun berdi. Bir adam, adamsız ýol boýunça Ýerusalimden Erika barýardy. Özüne garakçylaryň düşüp biljekdigini ol bilmeýärdi. Olar duýdansyz onuň üstüne çözýärler. Olar edil ýerden çykan ýaldylar. Garakçylar ýolagçyny ýenjip onuň pullaryny alýarlar. Ondan urup ýenjip we zada uğurlanan bu adam ýoluň garasyna taşlap gitýärler. Tiz wagt içinden şol ýol boýunça bir adam barýardy. Ol adam wagtkananyň ruhanysy. Ol ejer çeken görüp, hatda oňa kömek etmek üçin saklanmandy. Çünki bu bedbagty tanamaýardy. Belki de ruhan gaty howlukýandyr, ýa-da ejer çeken hakda ýöne alady edip gelenlerdir. Şondan soň bu ýolda başga bir adam peýda boldy. Ol wagtkananyň ruhanysynyň kömekçisi. Ol hem özüniň tanyş bolmadyk genjilen we zada oglanan adamyny gördü we oňa kömek etmek üçin ol hem saklanmady. Belki de ol gaty işli adam bolandyr. Belki de ol hapa bolaryn diýip gorkandyr. Tiz ara şol ýol boýunça ýene bir adam barýardy. Ol Samariýa tarapdan barýardy we ol hem ýenjilip ýatany gördü. Bu ýolagçy bedbagtyň kimdigini bilmeýärdi, emma oňa kömegiň gerekdigini bilýärdi. Çelilikde Samariýaly wazyp taýlap etmeli. Ol saklanyp garakçylaryň elinden ejir çeken kömek bilerdi. Ýa-da ol hem beýleki ýolagçylar ýaly öz ýoluny rowany bolup bilerdi. Ine Samariýaly nähili hereket etdi. Ol öz eşigini saklady we howlukmaçlyk bilen ýenjileniň ýanyna bardy. Ol onuň ýaralaryny ýuwdy we geyimlerinden ýyrtyp alan matalary bilen olar daňdy.
Onsoň ol güýçden gaçan adam götürüp seretaplyk bilen eşege minürtdi we onu şähere tarap ekdi. Ahyr soňy olar seýahatçylaryň adatça taklanýan ýeri olan mihmanhanay ýetdiler. Şol ýerde Samariýaly bütün gije bedbagtyň ýanyna bolup oňa teretdi. Taň bilen bu oňa Samariýaly adam ýoluny dowam etdirip bilýärdi. Ol mihmanhananyň hojaýynyna pul berip özüniň getiren adam hakyny alat etmegini haýyş etdi. Soňundanam Samariýaly, eger sen onuň üçin meniň galdyran pullarymda kän harçsasaň, dolanyp gelende saňa tölärin diýdi. Şu sözler bilen ol ýoluna rowana boldy. İsa'nın gurrun gören tarihinin soňy şeýledi. Onsoň İsa Garakçylar tarapyndan ýenjilen adam üçin 3 ýolugçynyň haýsy onuň ýakyny boldy diýip sorady. İsa'nın tarihini dinläp oturan adam bir eýem jogabyny bilýärdi. Taklanyp özüne kömek eden Samariýaly onuň ýakyny bolýar diýip ol jogap berdi. Dilmamyla Diýip İsa onuňla ulalaşdy. Inne bolsa bar we özüň hem şeýlet. Ýa-da salalyň. Hudaýyň tarzlarynda ýakynyňa bolan söýgü hakynda näme diýilen? İsa'nın gurrun veren tarihinde ýakynyň kömegine kim mätäç boldy? Samariýada bolan ýolagçy ejir çekýäne nädip kömek etdi? Samariýaly dogry saýlap etdimi ýa-da ýok? Öz saýlawyň hakynda oýlan. Bizim ýakynlarymyz käbirleri bu özümize tanyş adamlarymyzdyr. Nädip biz olara kömek edip bileriz? Bizim ýakynlarymyzyň beýlekleri, özümiziň tanamayan adamlarymyz. Haçanda näme tanyş adama kömek gerek bolanda biz näme etmeli? Dogry saýlap etmegi öwren. Ýakynynda ýaşan adamlara gerek wagtynda kömek edip bileriň ýaly. Olaryň telefon nomerini ýazyp al. Şu wagt bolsa oýunjak telefon boýunça jaň etmegi öwren. Öz ýakynymda nädip mehirli bolmalydygymyza Hudaý kömek edip biler. Dilek edeliň. Hudaý ýakynymyz bolan oňat we rehimdar adamlar üçin saňa minnetdarlyk bildirýäris. Şeýle-de özümiziň hem nädip olar ýaly oňat bolup bilýändigimizi görkezýändiň üçin minnetdardyrys. İsa'nın adı bilen amin. Adaşan oğul özünün näde durduğuna düşündümi ve ol kakadynyň öýüne dolanyp geldimi? Ya da ol öz üçin ýat ýurtda galmak gowy diýen karar kabul etdimi? Öýden daşda. Adamlar İsa'nın tarihleri gurrun verşini dinlemek halaýardylar. Olar ol tarihleri düşünýärdiler. Çünki onuň gurrun berýän tarihlerinde olaryň özleri ýaly adamlar hakda aýdylýardy. Bir gezek İsa iki oğlu bolan bir ata hakynda tarih gurrun berdi. Ulu oğlu kakasyna hojalygy öğretmäge kömekleşýärdi. Kiçi oğlu bolsa dünýäni aýlanmak isläpdi. Şeýdip kiçi oğlu özüne miras galjak pullary kakasynyň bermegini sorady. Ol öz paýynda esine almak isleýärdi. Näme? Kakasynyň mirasyndan haçan peýdalanjakdygyny çözmeklik oğlun öz hakydy. Şonuň üçin hem kakasy oğlunyň talawyny ýerine ýetirdi we olar hoşlaşdylar. Özüniň gelen daş ýurdunda ýigit köplenç nädor hereket edýär we tizara bar baýlygyny sowýar. Kakasynyň mirasyndan hiç nas galmaýar. Hatda çörek satyn alara da pul galmaýar. Açlykdan ölmez ýaly. Bu oğul bir adamyň günlükçisi bolmagy razylaşyp bu hojaýynyň doňuzlaryny bakýar. Ol şeýler aç duwelin. Hatda doňuzlar üçin taýarlanan iýimden iýýärdi. Şonda ol oýlanyp, Meniň kakamyň hatda hyzmatkarlary da doýup ýýärler. Men olsa açlykdan ölýärin. diýdi. Şeýlelikde kiçi oğul wajyp saýlaw etmeldi. Ol öýüne dolanyp gelip kakasyndan ötünç sorap bilerdi we hatda bir döwüm çörek üçin hem kakasynyň öýünde işlemäge taýyndygyny aýdyp bilerdi. Ýa-da ol doňuzlaryň ýanynda galyp özüniň hiç bir ýaman iş etmändige hakynda pikirlenip bilerdi. Şonda ol özüniň öýüne dolanmaklyk pikirleri bilen ömürlük hoşlaşmaly bolardy. Ýigit näme etdika? Ol doňuzlaryň ýatagyndan çaltlyk bilen algap çykdy. Adaşan ol kakasyna tarap howlukdy.
Ogly gideli bäri kakasy oňa garaşýardy. Ine ahir soň ol öz öýüne tarap gelýän ýolda kiçi ogluny gördü. Ýoluň tozanlaryna batan onuň geyimlerini gördü. Kakas gaharlandymy? Gadap donyny geýdimi? Ýok. Ol diňe özüniň kiçi ogluny nähil söýýändi hakynda oýlandy we onuň dolanyp geleni üçin gaty şatlandy. Kakas ogluny garşylamaga ylgady we onu gujaklady. Ýigit sözüni bölmän özüniň kakasynyň alnynda günäkärdi hakynda aýdýardy. Ahyrynda ol Men seniň ogluň diýilmäge münasip däldir diýip gaýyrdy. Kakasynyň nämedendigini bilýärsiňizmi? Ol öýünden tapylan iň oňat geyimleri getirip ogluna geýdirdi. Ol hyzmatkarlaryna bayramçylyk naharyny taýýarlamaklary buyurdy. Onsoň özüniň bir wagtlar ýeten oglunyň dolanyp gelendigini görerleri ýaly goňşularyny da çağırdy. İsa adamlara kömek etmek maksady bilen bu taryhy gurrun berdi. Bu taryhdaky atanyň özüniň kiçi ogluny söýüşi ýaly Hudaýyň hem her bir adamy şeýle söýýändigini bilmegini İsa isleýärdi. İsa bu taryhy edil kiçi ogul kimin erwet işler eden adamlara gurrun berdi. Eger olar eden yaman işlerine ökünseler onda bağışlanma alarlar. Olar Hudaýyň maşgalasyna dolanyp bilerler. Hudaý hem olar hökman kabul eder. Ýa-da salalyň. Näme üçin kiçi ogul doňuzlaryň iýimlerinden iýip başlady? Haçanda ol öýüne dolanmaklyk çözende dogry saýlap etdimi ýa-da ýok? Kakasy özüniň adaşan ogluny nähili garşy aldy? Şu taryhdaky ata kime meňzeş? Öz saýlawyň hakynda oýlan. Öz günäňi boyun almagyň kyn bolan wagtlary bolýarmy? Seniň ýakyn adamlaryň biri-birleri bagşlaýandyklaryny nädip bildirýärler? Siz biri-biriňizi gujaklap ýa-da bilelikde dilek edip bilersiňizmi? Dogry saýlap etmegi öwren. Kimdir biri bilen gizlenpeçek oýnuny oýna. Her gezek sen gizlenen adamy tapanyňda onu gujaklap öýe alyp bar. Biz öz ýalňyşlarymyz hakynda Hudaýa gurrun berip bilýändiris we ol bizi öňküsi ýaly söýmegini dowam etdirer. Dilek edeliň. Hudaý her gezek näme dogry hereket edenimizi ötünç sorap bilmegimize kömek et. Hemişe de biziň söýgüli atamyz bolup galýandyň üçin saňa minnetdarlyk bildirýäris. İsa'nyň ady bilen. Amin. Çopan özüniň ýiten goýuny tapýança gözledimi? Ýa-da ol onu taşlap gitdimi? Hemme yerden gözlemek. İsa ýene bir taryhy gurrun berdi. Bu gezek onuň taryhy kän goýuny bolan bir çopan hakyndady. 20den hem kän goýuny bardy. Hatda 50den de kändi. Onuň 100 goýuny bardy. Her gün daňdan çopan goýunlaryny öýre meýdanyna goýberýärdi. Şol ýerde olar ot ýerdiler. Arasy suwdan içýärdiler. Günde gezmelep kölegede dynjalýardylar. Her akşam goýunlar öýe dolanyp gelýärdiler. We çopan hiç bir goýunyň adaşmandygyny göz ýetirmek üçin olar sanaýardy. 97, 98, 99, 100. Bar ýerinde çopan derwezeleri ýapýardy we goýunlar bütün gece hopsuzlukda bolýardylar. Bir gezek çopan adatdaky ýaly goýunlaryny sanady. 97, 98, 99. Bu näme? 100-nji goýun nirede? Iň soňky samsyjak goýun nirede? Gitti. Belki de ol tikenli gyrymsak aşlaryň arasynda çolaşyp galandyr. Ýa-da gowakda daşlaryň arasynda geçip bilmän galandyr. Belki de ol yaralanyp ýörep bilýän däldir. Şeýlelikde çopan wajyp taýlap etmeldi. Ol giýjäniň garaňkysynda goýuny gözlemäge edip bilerdi. Ol onu tapýança aktaryp bilerdi. Ýa-da ol öýünde galyp bilerdi. Ahyrsoň onuň agylynda 99 sany goýuny bardy. Galyberse de ýeten goýun ýöne öýüne dolanyp gelesi gelen däldir. Çopan näme etdika? Ol ähli goýunlarynyň agylda hopsuzlukda dyklaryna göz ýetirdi. Onsoň doğanny çopan taýagyny alyp ýeten ýekeje goýuny gözlemäge ýola düşdi. Ol ýokary baýra çykdy, emma goýuny görmedi. Ol ähli gowaklary seredip çykdy.
Emma ol yerlerde de tapmadı. Ol çeşmenin boyundan gözledi. Koyun hiç yerde yoktu. Ahir soň çopan tikenli gyrymsy agaçlaryň ösýän ýeri bolan meýdanyň o çetine tarap gitdi. Şol yerden oňa ýuwaşça me sesler eşdilýän ýaly boldy. Ol tikenli agaçlaryň arasyndan geçdi we şol ýerde goýnuny tapdy. Oňa çopan onu eline alyp bagyryna bastdy. Onsoň ol goýnuny egine galdyryp teresaplyk bilen öýüne gitdi. Haçanda çopanyň öýüne dolanyp gelende dostlarynyň baryny çağırdy. Ol olara Gelin, meniň bilen şahatlanyň. Meniň goýnum ýitipdi we men onu tapdym. diýdi. Agyldanky ähli goýunlar hem ýiten joralarynyň tapylandygyna şahatlandylar. Özleriniň her birleri üçin çopanyň alady diýendigi olary şahatlandyrdy. Özüni oňa çopan diýip atlandyran İsa biziň her birimizi şu tarihdaky çopanyň öz goýunlaryny söýüşi ýaly söýýär. Biziň birimiz ýitmegimizi İsa islemeýär. Ol biziň ählimiziň özüniň ýyzyna eýermegimizi isleýär. Oňa çopan bolan İsa biziň her birimiziň Hudaýyň maşgalasynda howpsuzlykda bolmagymyza kömek edip bilýär. Ýa-da salalyň. Çopanyň näçe goýuny bardy? Bir ýedek akşam ol olary sanaýarka näme boldy? Ol dogry saýlaw etdimi ýa-da ýok? Goýnuny tapanda çopan näme duýdy? Kimi oňa çopan diýýärler? Öz saýlawyň hakynda oýlan. İsa seniň çopanyň. Nädip sen onuň ýyzyna eýermegi, onu söýmegi we oňa kulak asyjy bolmagy öwrenip bilersiň. Dogry saýlaw etmegi öwren. Gizlenpejek oýnuny başgaça da oýnap bolar. Sen özüňi ýiten goýun taryhyndaky kiçijik guly hökmünde saýyp, çopanyň tapyp bilmek üçin ýuwaşça me diýip bilersiň. Haçanda onu söýmegi we oňa kulak asyjy bolmagy öwrenenimizde biz özümiziň oňa çopanymyz bolan İsanyň ýyzyna eýerip bilýändiris. Dilek edeliň. Hudaý, oňa çopanymyz bolan İsa üçin saňa minnetdarlyk bildirýäris. Seniň maşgalaňda biz özümizi dolu howpsuzlykda duýup bilýändiris. İsanyň ady bilen. Amin. Özüniň sağlygyny üçin erkek adam İsa minnetdarlyk bildirdimi? Ýa-da ol öz dostlary bilen gaçyp gitdimi? Minnetdardyr saňa İsa. Şäherden şähere geçip İsa Hudaýyň söýgüsi hakda eşitmek isleýän adamlaryň köpligine duş gelýärdi. İsany görmek isleýän adamlaryň käbirleri kesel zararly ejir çekýärdiler. Olary İsanyň syrkawlary sagalýandygy hakynda bilýärdiler. Bir gezek İsa heýwere keseli bilen kesellän 10 sany erkek adama duş geldi. Heýwere keselli adamlaryň sagdyn adamlara ýakynlaşmagyny kanun gadagan edýärdi. Eger heýwere keselli adam sagdyn adam ýakynlaşsa, ol sagdyn adama öz keseli ýokuşduryp bilerdi. Şonuň üçin hem kanuna laýyklykda heýwere keseli bilen kesellänler öz maşgalalaryndan daşda ýaşamalydylar. Heýwere keselli 10 adam ýol boýunça gelýän İsany görüp oňa ýakynlaşmaga het etmediler. Olar özleriniň aralykda durmaldyklaryny bilýärdiler. Emma olar özlerini İsanyň sagaltmagyny güýçli hislärdiler. Şonuň üçin hem olar gaty ses bilen İsa, haýyş etýär, bize kömek et diýip gaýgyrdylar. Bu adamlaryň özüne nähil kömek araşýandyklaryny İsa bilýärdi. Ol olara öňüze gidin. Siz bundan beýle keseli dälsiňiz. diýdi. Bagtlylykdan özlerini ýatlaryndan çykaryp heýwere keselliler ýerlerinden okturuldylar. Nähil şahatlyk bilen olar öz maşgalalaryny görerler. Olar ýolda ylgap barışlaryny bir-birlerine seredýärdiler. Özleriniň ýaralarynyň ýitendigini olar görýärdiler. Birden 10 erkekleriň biri saklandy. Dostlary ylgap ýollaryny dowam etdirýärkäler, ola dil çüýlenen ýaly ýolda durdy. Özü bilen İsanyň eden täsinligi baradaky pikir onu ýere kaklan ýaly etýärdi. Şeýlelikde saklanan adam wajyp saýlaw etmeldi. Ol İsanyň ýanyna dolanyp baryp oňa minnetdarlyk bildirip bilerdi. Şeýle hereket dogry bolardy. Ýa-da ol beýleki 9 adam bilen ylgap gidip bilerdi.
Eger beýlekler ylgaýan bolsalar, ýerinde durmagyň geregi barmy? Onuň hem öýüne çaltyrak barmak islegi beýleklerinkiden pes däl dahiryn. Ine bu adam näme etdi? Özüniň öňe bolan her bir ädimin ýalňyş taýandygyny ol çözdü. Öňe gitmezinden ol izine dolanyp İsa minnetdarlyk bildirmelidir. Şonuň üçin hem heýwereden azat bolan adam izine urulyp İsa'nın duran ýerine tarap ylgady. Ol onuň aldynda dyza çöküp özüniň sagalagy üçin oňa minnetdarlyk bildirip başlady. Bu adam Hudaýyň şifa beriji güýjüni alkyşlady. İsa ondan Heýwere keseller on dälmi? Men sagaldanlarymyň dokusu nirede? Minnetdarlyk aýtmak üçin teniň ýeke özüň dolanyp geldiň. diýdi. Sagalan adam beýlekleriň öýlerini algap gidendiklerini bilýärdi. Emma hiç ýyl jogap bermedi. Ol dolanyp gelip İsa minnetdarlyk bildirendigi üçin şatdy. İsa bu adama ýylgyryp, Ýeriňden tur. Öňe öz maşgalaňy dolanmaly wagtyň geldi. Seni sagaltmaga güýjümiň bardygyna sen ananyň we ine sen sagdyn. diýdi. Şondan soň bu adam öýüne gitdi. Öýüne gelende maşgalasy onu görmäge gatşatdy. Onuň özü hem maşgalasyna dolanyp gelen üçin şatdy. İsa bilen duşuryp oňa şatlyk sogat etdi. Ýa-da salalyň. Näçe sany heýwere keselli bardy. İsa nädip olara kömek etdi. Näme üçin sagalanlaryň biri saklandy? Ol adam dogry saýlap etdimi ýa-da ýok? Öz saýlawyň hakynda oýlan. Haçanda adamlar sana kömek edenlerinde sen olara näme diýärsiň? Hudaý sana nähili kömek edýär? Şeýle ýagdaýlarda sen nähili minnetdarlyk sözlerini aýdarsyň? Dogry saýlap etmegi öwren. Hudaý bize kän sowgat etdi. Bizim dostlarymyz, garyndaşlarymyz, iýmetimiz, geyinmäge eşigimiz, öý haýwanlarymyz we şoňa ştatlar bar. Harplygyň her bir harpyna başlanýan Hudaýyň sowgatlarynyň adyny tutup bilermiň? Bu hakda oýlan. Sen her gün bu dileglerinde bu sowgatlaryň biri üçin Hudaýa minnetdarlyk aýdyp bilersiň. Hudaýa minnetdarlyk bildirmek kararyny kabul eden her bir adam bagtly bolýandyr. Dileg edeliň. Hudaý, kesel bolan günlerimizde özümizi oňa duýan günlerimizde seniň öz ýanymyzda bolýandyň üçin sana minnetdarlyk bildirýäris. Ähli iýerýän zatlaryň üçin sana minnetdar bolmaga bize kömek et. İsa'nın ady bilen. Amin. Bartimay özüne İsa'nın kömek edip biljekdigini anandymy? Ýa-da ol onuň bilen gürleşmäge de tynanşmadymy? Guşlar görmek. Bartimay öýde oturmak halamaýardy. Haçanda ol koşa çykanda öz bedeninde şemal öwsýändigini duýýardy. Ol guşlaryň seslerini eşidýärdi. Ýalňyja bişirilen çöregiň ysini duýýardy. Emma Bartimay hiç zat görmeýärdi. Görüp hem biljek däldi. Çünki ol dogawutdy kördü. Bütün gün ol ýoluň gyrasynda oturup sadaka dileýärdi. Gapdaldan geçen her bir adyma ol elini uzadyp teňe soraýardy. Bartimay üçin bu çöregini gazanmagyň ýekajak mümkinçiligi. Käwr ýolagçylar az berýärdiler. Beýlekleri bolsa köpräk. Käwrleri bolsa hiç taýsyn bermeýärdiler. Bir gezek Bartimay täsin hawara eşitdi. Ol İsa hakda eşitdi. İsa'nın ähli adamlary hatda dogawutdy körleri hem sagaldyandygyny oňa aýtdylar. Bartimay haýran galan bolsa gerek. İsa diýenler kimkä? Özüniň gözlerini ol açyp bilermikä? Bir gezek Bartimay adatdakysy ýaly ýoluň gyrasynda oturdy. Emma bugün onuň üçin bary adaty däl ýaldy. Ol çetde ýygnanan adamlaryň sesine kulak goýdy. Olar İsa hakda gürrüň edýärdiler. Şuňlar bu ýoldan geçip gitmeli. Ine birdenem şowkun sesleri eşidildi. İsa gön Bartimaýyň oturan ýerine tarap gelýärdi. Şeýlelikde Bartimay wajyp saýlap etmeldi. Ol özüni İsa eşider diýip sesiniň baryna gaýgyryp bilerdi. Özüne İsa'nın kömek etjekdigine hatda tagalçakdygyna inanyp bilerdi. Ýa-da Bartimay öňküsi ýaly ýoluň gyrasynda oturup sadaka dilemegini dowam etdirip bilerdi. Şol gün adam gaty kändi we ol kän pul ýygnap bilerdi.
Galyberse-de ol özüni İsa'nyň dogrudanam sagalyp biljekdigini anyk bilmeýärdi. Barçymay näme bitdike? Ol sesiniň baharyndan gaýgyrdy. İsa, maňa rehim et. Emma körşe okunly märeke gurşapdy we hiç kim onu öňe goýbermek islemeýärdi. Tersine ýanynda duran adamlar onuň sesini peseltmegi talap etdiler. Ýöne Barçymay sesini kesmek islemedi we ýene bir gezek gaýgyrdy. İsa, maňa rehim et. İsa saklandy we öz ýanyna gaýgyran adamy getirmeklerini buyurdy. "Bar!" diýip kimdir bir Barçymaya aýtdy. "İsa seni görmek isleýär." Nähili bagyt. Kör ýerinden turup märkanyň arasy bilen öňe ýöredi. Ol özüniň aň ýetirip bilerinden hem İsa'nyň alnynda boldy. İsa Barçymaydan "Näme isleýärsiň?" diýip sorady. "Gözümiň açylmagyny." İsa ýylgyrdy. "Özüň sagardyp biljekdigime inanyň. Şonuň üçin hem seniň gözleriň açýaryn." Barçymay haýallyk bilen gözlerini açdy. Howa, ol görýär. Barçymaýyň ilkinji göreni İsa'nyň ýylgyrşy bolsa gerek. Onsoň ol guşlary, asmandaky bulutlary, ýoly gördü. Ol märkanyň her bir adamyna göz aýlady. Barçymay İsa'nyň ýüzüne ýerdi. Ol özüniň onu çağırandygy üçin şeýle urşatdy. Indi ol nirä gidýändigini görýär. Özüniň sagaldyjy güýjüne Barçymaýyň inanandygy üçin İsa'nyň özü hem şatdy. Ýa-da salalyň. Barçymay İsa'dan näme soramak isledi? Barçymay dogry saýlap etdimi ýa-da ýok? İsa Barçymaýa kömek etdimi? Bu sagalma kime şatlyk getirdi? Öz saýlawyň hakynda oýlan. Sen İsa'dan özüň ýa-da öz dostuň üçin näme soramak isleýän? İsa hemişe adamlara kömek edýär, emma dürli surlar bilen. Ol muny näde edýär? Eşitmeýän ýa-da görmeýän, düşegünden turup bilmeýän adamlar üçin sen näme edip bilersiň? Dogry saýlap etmegi öwren. Saňgadyň jaňyny şeýle edip goý. Ol günde bir näçe gezek jaň kaksyn. Her gezek jaň sesini eşideninde, özüňi görüp ýa-da eşidip ýa-da ýöräp bilýändiň üçin Hudaýa minnetdarlyk aýt. Öz saglygymyz hakynda aladet bilmegimize Hudaýyň kömek etjegine biz bil baglap bilýändiris. Dilek edeliň. Hudaý, görüp eşidip bilýändigimiz üçin şeýle-de özümde beren ähli zatlaryň üçin saňa minnetdarlyk bildirýäris. Öz saglygymyz hakynda aladet etmek kararyny kabul edip bilmegimize kömek et. İsa'nyň ady bilen. Amin. Meýrem İsa'ny diňledimi? Ýa-da ol öz işi bilen meşgul boldymy? Meniň ýanymda otur. Ul bolmadyk Beytaniýa şäherinde ähli aýallaryň her biri öz işleri bilen meşguldylar. Käbirleri goýdan suw daşaýardylar. Beýlekler çörek pişirmek üçin däne döwýärdiler. Üçünjileri bolsa kir ýuýardylar. Bir kiçijik öýde ýaşaýan iki aýal dogan hem öz işleri bilen meşguldylar. Emma Meýrem bilen Marta özleriniň umumy dostlary bolan İsa'nyň gellerine taýýarlanyp kir ýuýardylar we çörek pişirip öý tertibe getirýärdiler. Tizara öýüň içi arasa boldy we otda günortalyk nahar taýýarlanýardy. Ine-de İsa Meýrem bilen Martanyň ka geldi. Olar onuň ýakyn dostlarydy. Çünki olaryň öýlerinde bolmagy halaýardy. İsa oturup Hudaýyň sevgisi hakda gürrüňe başlady. Marta şol wagt özüniň etmeli işler hakynda oýa batdy. İlk bilen ol nahary pişirip utarmalydy. Onsoň nahary mehmanlara hödürläp çaý demlemelidy. İsa ýoldan gelen soň suwsaň bolsa gerek. Ýok, onuň ýeköz ýetişip bilmez. Oňa Meýremiň kömegi gerek bolar. Meýrem bolsa wajyp saýlap etmelidi. Ol oturup İsa'nyň Hudaýyň sevgisi hakda berýän gürrüňlerini diňläp bilerdi. Ol gaty oňat mugallim we Meýrem onu diňlemegi halaýardy. Ýa-da ol uýasy bilen öý işlerine gatnaşyp bilerdi. İsa bolsa tä onuň boşagyna çen garaşmaly bolar. Meýrem näme etdike? Ol İsa'nyň her bir sözüni eşitmek maksady bilen oňa has ýakyn oturdy. İsa şeýle diňlejisine ün serip hoşallyk bilen ýylgyrdy. Emma Martanyň gülmäge wagty ýokdy. Ol İsa Entek edilmeli iş gatyken. Meryem'in bana kömek etmelidigini aýt. diýdi. İsa oňa jogap berip, Marta, Marta, gamyn olma.
Meýremiň Hudaýyň söýgüsi hakda eşitmek isleýär. Bu iň wajyp zatdyr. Diýdi. Uyalaryň ikisine de gurrun görer ýaly İsa'da şeýle urken taryhlar bardy. Emma ol olaryň öýlerinde ýene biraz wagt bolup biljekdi. Ol Martanyň hem öz ýanynda oturup Hudaýyň söýgüsi hakda eşitmegini İsa nenen isleýärdi. Ýa-da salalyň. Marta bilen Meryem nähili işler bilen meşguldylar. İsa olaryň öýüne gelende näme etdi? Marta Meryemden nähili kömege garaşdy? Meryem dogry saýlaw etdimi ýa-da ýok? Öz saýlawyň hakynda oýlan. Sen özüňe ünsli diňleýiji diýip bilermiň? Nädip sen hasda ünsli bolup bilersiň? Nädip Hudaýyň söýgüsi hakda bilip bolýandygy hakynda gurrun ber? Kimdir biriniň mukaddes kitapdan alynan taryhlary okuyşyny diňlemek, mukaddes kitap mowzumlaryndaky filmleri we telegepleşikleri syň etmek, İsa hakyndaky aýdymlaryň sözlerini ünsli bolmak we şoňa meňzeşler. Dogry saýlaw etmegi öwren. Hudaý hakda gurrun bermegi halaýan adam tap we onuň özüňe Hudaýyň söýgüsi hakda gurrun bermegini sora. Belki-de bu adam seniň ejeň ýa-da kankaň, mamaň, babaň, dostuň, ýygnak çöpüniň mukaddes kitap mektebiniň muallimi bolup biler. Olary ünsli diňlemäge çalyş. Hudaýyň söýgüsi hakda gurrun berýänlere üns berip diňlemegimizi Hudaý halaýandyr. Dilege edeliň. Hudaý, kimdir biri sen ýa-da seniň ogluň İsa hakda gurrun bereninde ony ünsli diňläp bilmegimize kömek et. Amin. Zakkay İsa'nyň öňünde öz ýalňyşlyklaryny boýuna alyp olar üçin ökündümi? Ýa-da ol näme dogry hereket etmegini dowam etdirdimi? Agaçda ul bolmadyk bir şäherde Zakkay adly bir adam ýaşaýardy. Özüniň baýlygyna seretmezden ol betbagt adamdy. Ol şäheriň ýaşaýjylaryna kanunyň talap edeninden artyk salgyt ýygnap, baýlygyny ýalan arkalygyny apdy. Artyk pullary ol özüne alýardy. Özlerinden artygy bilen pul ýygnaýandy adamlara yaramaýardy. Şonuň üçin hem onuň dostlary ýokdy. Ol ýekedi. Bir gezek Zakkay öz şäherine İsa'nyň gelendigi hakynda bilýär. İlki bilen ol bu täzelge üns bermedik bolsa gerek. Onuň saglygy gowdy. Gözi oňat görýärdi. Şonuň üçin hem ol İsa'nyň kömegine mätäç däldi. Emma soňa bilen Zakkay İsa'nyň her bir adam üçin dost bolmak isleýändigi hakda oýlandy. Belki-de Zakkay İsa seretmelidir. Zakkay İsa'nın geçmeli ýoluna çykdy. Şäheriň ähli ýaşaýjylar İsa'ny garşylamaga çykdylar. Şeýle urken adam ýygnaşypdy welin Zakkay hiç da görüp bilmedi. Ol kiçi boýludy. Ol hatda özüni öňe goýbermeklerini de haş edip bilmeýärdi. Çünki onu hiç kim söýmeýärdi. Hoç şol pursat Zakkaýyň kellesine oňa pikir geldi. Eger ol İsa'nyň geçip barýan köçesindäki agaja minse bolmazmy? Zakkay hut şeýle etdi. Ol gur ýaprakly şahada ber kornaşdy. Indi ol hemmeleri görýärdi. Onu bolsa hiç kim gören okdy. İsa has ýakyn gelýärdi. Zakkay onuň ýüzüniň has mehirlidigini gördü. Emma İsa ogrynyň dosty bolmak islermike? İsa ýolunda dowam etdirýär we birden ol hut Zakkaýyň oturan agajynyň aşagynda saklandy. Ol ýokary seredip şahalaryň arasynda Zakkaýy gördü we oňa Başak düş. Şu gün men seniň öýüňe barýaryn. diýdi. Munyň şeýledigine Zakkaýyň inanmagy gaty kyndy. Diňe dosty onuň öýüne gelip bilerdi. Diýmek İsa onuň dosty bolmak isleýär. Emma haram ýol bilen ýygna baýlygyny ol näme etmeli? Şeýlelikde Zakkay wajyp saýlaw etmeli. Ol agaçdan aşak düşüp İsa'ny öz öýüne alyp baryp bilerdi. Ol İsa bilen dost bolup bilerdi. Ýa-da Zakkay İsa'nyň gidenine çenli garaşyp bilerdi. Şondan soň ol ýekelikde özüniň baý we odun öýüne dolanyp bilerdi. Zakkay näme etdike? Ol çalasynlyk bilen agaçdan düşdi we İsa'ny öz öýüne alyp bardy. Şol ýerde olar gurruna başladylar. İsa'nyň ýanynda oturup Zakkay ýalan arkaly ýygnan baýlygy sebäpli utandy we oturanlara ýüzlenip Men öz baýlymyň ýartyny garyplara bererin.
Salgyda artygy bilen alan adamlaryma bolsa 4 esse edip gaýtaryp bererin. diýdi. İsa bilen dostluk Zakka üçin özüniň paýlamagy synanşan pullarynyň baryndan hem gymmatdy. Zakka näde dor hereket edende üçin onuň ökünendigine İsa şahatdy. Ahir soň Zakkaýyň öz ýalňyşlyklaryny düzeltmek islendigine ol şahatdy. İsa Zakkaýa Men seniň ýaly adamlary tapyp olara kömek etmek üçin geldim. Indi sen Hudaýyň halas bolan perden diýdi. Ýa-da talalyň. Zakkay nähili ýol bilen baýapdy. Näme üçin ol agaja çykdy? İsa Zakkaýa näme diýdi? Zakkay dogry saýlap etdimi ýa-da ýok? Öz öýüne İsa gelenden soň Zakkay nädip özgerdi? Öz saýlawyň hakynda oýlan. İsa seniň dostun bolmak isleýär. Senin haýsy ýalňyşlyklaryňa hiç açan gaýtalamazlygyňa ol saňa kömek eder. Dogry saýlap etmegi öwren. Stoluň aşagynda otur we şol ýerde oturup öz aýagyňdan başga hiç zat görmeýändiňe göz ýetir. Onsoň stoluň üstünde durup Zakkaýyň agagyň üstünde oturup teredişi ýaly taş töwereňe seret. Günertanlyk nahary döwründe saçaga bir adam üçin artykmaş gapçany goý we İsanyň öz ýanynda oturandygyny gözeňine getirip onuň bilen gürleş. Dogrudanam onuň öz ýanyndadygyny sen bilýärsiň. Öz ýalňyşlyklarymyzy dogurlap, olary mundan beýlek hiç haçan hem gaýtalamazlyk hakynda İsa'dan soramaga biziň hemişe-de mümkinçiligimiz bardyr. Dilek edelim. Hudaý İsanyň her birimiziň dostumyz bolmak isleýändigini bilmek neniň şahatlykly. Men hakda ökünýärin we indi dogry hereket etmek isleýärin. İsanyň ady bilen. Amin. Aýal özünde barynyň iň oduny İsa sowgat etdimi? Ya da ol onu öz üçin alyrdymy? İsa üçin sowgat. İsa adaça öz dostlary bilen naharlanýardy. Olar gürleşýärdiler, gülüşýärdiler we bilelikde diňjalýardylar. Bir gezek tanymal adamlaryň biri bolan Simon İsa'nyň günertanlyk naharyna çağırdy. Simon öz öýüne kän adam çağırypdy. Emma bir aýal çağırmadyk bolsa gerek. Ol aýal utançsız hereketlerini edipdi. Hemmeler onuň nähili ýaşandygyny bilýärdiler we köpler onu ýigrenýärdi. Emma bu aýal İsa'nyň Hudaýyň söýgüsi hakda gurrun edýändigini eşitdi. Özüni İsa'nyň söýýändigine bu aýal ynamlydy. Şonuň üçin hem ol ona täsin sowgat etmek ýüregine döwdi. Bu sowgat ol aýalyň özünde bar bolan iň oňa sowgady. Bir küýde hoşoý isli ýagdy. Ol İsa'nyň kän ýol ýöreýändigini we aýakgabynyň aýagyny urýandygyny bilýärdi. Onuň sowgat etjek ýagy onuň aýaklarynyň ýadoglugyny aýryp bilýärdi. Şeýlelikde aýal wajyp saýlap etmeldi. Ol ýagy İsa'nyň aýaklaryna döküp bilerdi. Bu İsa'nyň ol hakdaky aladasynyň Hudaýyň bagyşlanmasy hakdaky şahatlykly habaryň nişany bolardy. Ýa-da hoşoý isli ýagly küýdäni ol özüne galdyryp bilerdi. Belki-de özüniň ýakynlaşmagyny İsa isleýän däldir. Belki-de ol onu asla söýýän däldir. Aýal näme etdike? Ilki bilen ol hoşoý isli ýagy İsa'nyň aýaklaryna dökdi. Onsoň onu özüniň uzun saçlary bilen süpürdi. Haçan da hoşoý isli ýagyň ýyzy bütün otağa ýaýrandy. Myhmanlaryň köpüsi töwereklerine seredişdirip ol aýaly gördüler. Öýüň hojaýyny hem çağırmadyk myhmany gördü. Ol aýalyň durmuş hakda hojaýyn baryny bilýärdi. Şonuň üçin hem ol İsa bu aýalyň günäleri hakda aýtdy. Jogap edip İsa Simona şeýle diýdi. Meni öýüňe çağırıp, sen meniň üçin hiç zat etmediň. Sen meniň aýaklarymy ýuwmadyň we hatda garşy da almadyň. Bu aýal bolsa, maňa bolan ul söýgüsini gillemedi. Onsoň İsa günäli aýaly seretdi. Ol hem onuň gözlerine seretdi. Bu gözlerde aýalyň özüne bolan çäksiz söýgü bardy. Hawa, İsa öz alnynda günäli aýalyň durandygyny, onuň kän ýalňyşlyklar edendigini bilýärdi. Emma şeýle-de,
Ol bu aýalyň başga adam bolup öz durmuşyny üýtgetmek isleýändigini hem bilýärdi. Bu aýal Hudaýyň söýgüsi we bagyşlamasy hakda eşitmek isleýär. Aýal ağlady. Emma bu göz ýaşlary gaýgy gözler däldi, şatlygyň göz ýaşlarydy. Özüne İsa'nyň düşünendigi üçin bu aýal şatdy. İsa'nyň şeýle güýçli söýýändigi üçin bu aýal bagtlydy. İsa oňa Senin günälerin bagyşlanýar. Sen maňa ananyň we insen. Hudaýyň halas bolan perzendi bolarsyň. Bar, parahat git. diýdi. Özünde bar bolan iň gymmat baha zady İsa sowgat eden üçin aýal nenen şatdy. Onuň günälerini bagyşlan üçin İsa'nyň özü hem şatdy. Ýa-da salalyň. Näme üçin aýal İsa'nyň aýaklaryna hoşba ýysly ýagy dökmek isledi? Ol dogy saýlap etdimi ýa-da ýok? Aýalyň özünde bar bolan iň oňa zadyny sowgat edenden soň İsa näme hili sözler aýtdy? Öz saýlawyň hakynda oýlan. Özüňiň şu wagtda çenli sowgat eden sowgatlarynyň haýsysyny iň täsin diýip hasaplaýan. Näme üçin onu sowgat edesiň geldi? Sen İsa üçin sowgat edip bilersiň. Başga adamlara sowgat etmek bilen İsa'nyň özüne sowgat edýändigimizi ol aýdýar. Haçanda sen İsa'ny söýýändiňi, edin ähli ýaman işleriň üçin ökünýändiňi aýdanynda, ol bularyň baryny edil sowgat hökmünde kabul edýär. Dogry saýlap etmegi öwren. Kagyza küýdäniň suratyny çek we surata 1-2 damja atyr damdyr. Onsoň öz suratyny kimdir birine sowgat et. Şonda ol adam seniň İsa'ny nenen güýçli söýýändiňi düşünür. Adamlara bir zada sowgat etmek, özümiziň İsa'ny söýýändigimizi görkezmegiň iň oňat usulydyr. Dilege edeliň. Biz seni söýýäris. Dogry hereketler edip saňa bolan söýgüýimizi görkezip bilmegimize kömek et. Seniň adyň bilen. Amin. İsa'nyň şähertleri onuň üçin eşek getirdilermi? Ýa-da öz mugallim üçin Ýerusalyma piýada girmek gowudur diýip olar çözdülermi? Ýerusalyma. İsa Ýerusalymaň ýanyndaky baýyrda durdy. 3 ýylyň içinde ol bütün ýurdu diýen ýaly aýlanypdy. Onuň baran ýerinde uly märeke üýşýärdi. Adamlar özlerini Hudaýyň söýýändigini eşitmek isleýärdiler. Syrkowlar bolsa özlerini İsa'ny sağaltmagyny isleýärdiler. Erwe diýişler edenler bolsa bagyşlanma almak isleýärdiler. İsa'nyň sözleri we işleri köplere ýaraýardy. Kär adamlar hatda onu öz padşahs etmek isleýärdi. Ýöne Ýerusalimde köp kanunçylar İsa'ny söýmeýärdiler. Eger İsa padşah bolsa, onda olar öz orunlaryny ýitirerler diýip gorkýardylar. Şonuň üçin hem olar ony dürli soraglar bilen tutmak isleýärdiler. Ýöne İsa nähil jogap bermelidigini hemişe de bilýärdi. Olar onu kanunlary bozmakda günäkärlemäge synanyşdylar. Emma İsa hemişe de dogry hereket edýärdi. Ahyrsoň olar Ýerusalimde dolanyp, İsa şol ýerde garaşmagy we oňa garşy bir zatlar oýlap tapmagy makul bildiler. Olar islendik ýol bilen İsa'dan diýilmek isleýärdiler. İsa öz durmuşynda tiýdary pajygal ýagdaýlaryň boljakdygyny bilýärdi. Şeýle de ol özüniň Ýerusalyma gitmelidigini hem bilýärdi. Şonuň üçin hem ol Ýerusalymaň golaýynda saklanyp, özüniň iki şägirdine Men siziň Ýerusalymaň golaýyndaky uly bolmadyk owa baryp, şol ýerden bir eşegi getirmeňizi isleýän. Ol eşegiň ýanynda hiç kimiň bilmedik taýgary bolar. Onu meniň ýanyma getiriň. Eger kimdir biri taýgaryň näme üçin gerekdigini sizden sorasa, onuň mugallim üçin gerekdigini aýdyň. Şeý dip şähertler wajyp saýlap etmelidiler. Olar owa baryp taýgary gözläp, onu İsa'nyň aýdyşy ýaly onuň ýanyna getirip bilerdiler. Ýa-da olar bu taýgary gözläp tapmadyk ýaly özlerini alyp baryp bilerdiler. Olar İsa'nyň Ýerusalyma girmegine garşy bolup, onu saklamaga synanyşyp bilerdiler. Ahyrsoň şäher de howpsuz däldi. Şähertler näme etdiler? Olar owa baryp kiçijik taýgarly eşegi tapdylar. Onuň eýesine olar Bu taýgar Rebbe gerek. diýdiler.
Onsoň şähertler taýhary İsa'nyň ýanyna getirdiler. Onuň üstünde mugallimin oturmagy üçin amatly bolar ýaly olar geyimlerini taýharyň üstüne atdylar. Taýharyň üstünde beýik baýyrdan aşağı düşüp İsa Ýerusalemiň derwezelerine barıp ýetdi. Adamlar onu şahatlykly ses bilen garşy aldylar. Osana, İsa bizim paçamız. Olar öz geyimlerini köçä ýazdylar we agaçlaryň şakalaryny ýelpeýärdiler. Halkyň şahdiýandygyna İsa şahatdy. Ol özüni ýigrenýän kanunçylar hem gördü. Tez ara özleriniň ýüzbeýüz duşşykdyklaryny İsa bilýärdi. Emma bu oňatly üçindir. Çünki İsa bu dünýä hut şonuň üçin gelipdi. Ýa-da salalyň. İsa haýsy şähere bardy? Özüniň iki şagirdinden ol näme haýyş etdi? Şagirdleri dogry saýlap etdilermi ýa-da ýok? Halk İsa'ny nähili garşy aldy? Näme üçin İsa gamgyn boldy? Öz saýlawyň hakda oýlan. Sen manysyna düşünmedik ýumuşlary ýerine ýetirmeli boldyňmy? Dogry hereket edýänmi ýa-da ýokdugyny sen nädip bilip bilersiň? Eger biz Hudaýa ýaransak, bu dogrudur. Mysal üçin oňa diýişler etmek, anam etmek, ata-eneňe we mugallimleriňe kulak asmak we şoňa meýzeşler. Dogry saýlap etmegi öwren. Özüňiň İsa'nyň şagirdleriniň biridigini gözeňe getir. Sen gidip taýhary tapmaly, onuň arkasyna geyimlerini atmaly. Onsoň agaçlaryň şahalaryny ýelpäp hemmeler bilen İsa'ny garşy almaly. Ýerusalemde käbir adamlar İsa'ny söýmeýärler. İsa bolsa bu şähere girmek isleýär. Şu sebäpli närazylygyny ýüzüňiň üýtgemegi bilen beýan et. Eger-de biz Hudaýyň özümizden talap edýänini düşünmesek-de, onuň tawşyrygyny ýerine ýetirmelidiriz. Dilege deliň. Hudaý, hatda ähli zatdan özümüz üçin düşnükli bolmasa-da, biz hemişe dogry hereket etmek isleýäris. Özümüze kömek etmeňi İsa'nyň ady bilen soraýarys. Amin. Garyp aýal öz pullaryny Hudaýyň iş üçin berdimi? Ýa-da olary özüne alyrdymy? Diňe iki teňe. O adathanada durup, İsa bu ýere gelen adamlara syn edýärdi. Olaryň arasynda garrylar we ýaşlar bardy. Owadan geyimli, barmaklary gymmat bahal ýüzükli, baý adamlar gelýärdi. Şeýle-de köne geyimli geyinen hiç bir şaý sepsiz garyplar hem gelýärdiler. Emma o adathana gelenleriň bary Hudaýy şöhratlandyrýardylar. Gelen adamlar pul sadakasyny hem berýärdiler. Ýani Hudaýyň işi üçin sadaka berýärdiler. O adathanada pul ýygnamak üçin küýde bardy. Şol gün İsa şol küýdäniň golaýynda durdy. Onuň ýanynda şähertler hem bardy. Ine de olar bir näçe oňat geyinen baý adamlaryň sadaka üçin niýetlenen küýde ýakynlaşandyklaryny gördüler. Gapçyklaryny açyp bir näçe teň alyp onu küýden taşladylar. Ýöne olaryň gapçyklarynda ýene kän pul bardy. Öz teňelerini taşlamalaryndan ozal baý adamlar töwereklerini seredişdirip, özlerine hemmeleriň üns berýän wagtyny saýlan bolsalar gerek. Diňe şondan soň olar küýden öz teňelerini taşladylar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şeýleken sadakanyň berilýändigini görenleriň bary ýylgyran bolsa gerek. Baýlar hem ýylgyrýardylar. Olaryň gapçyklarynda ýene kän pul bardy. Şonuň üçin hem şeýle sadaka olar üçin maddi taýda hiç de ýük bolmazdy. Onsoň İsa bilen onuň şähertleri o adathana köne egin başly bir garyp aýalyň gelendigini ünsärdiler. Ol gapçygyny açyp ondaky pullary sanady. 1, 2. Onuň pulunyň bary 2 teňedi. Şeýlelikde garyp aýal wajyp saýlap etmelidi. Ol Hudaýyň işi üçin sadaka hökmünde 2 teňesini küýde taşlap bilerdi. Soň bolsa öz hakda Hudaý alad eder diýip umyd edip bilerdi. Ýa-da ol soňky pullaryny gapçykda galdyryp, biraz soňrak olar özü üçin ulanyp bilerdi. Ine bu aýal näme etdi?
Ol küýdäniň ýanyna baryp, baýlaryň edişi ýaly töweregine seredişdirmedi. Ol kimdir biriniň özüne üns bermegini garaşmatda çaltlyk bilen teňgelerini küýden atdy. Emma bir adam şonda doňa seredýärdi. Bu İsa'dy. Ol öz şähertlerine bu garyp aýalyň Hudaýa näme sadaka berendigi hakynda aýtdy. Ol bu garyp aýalyň az mukdardaky sadakasynyň baý adamlaryň beren köp sadakalарyndan gymmatdygyny aýtdy. İsa'nın näme üçin şeýle diýendigine şähertler geň aldylar. Baý adamlaryň öz pullarynyň ujypsyzca bölegine sadaka berendiklerini İsa olary düşündirdi. Garyp aýal bolsa Hudaýa şeýle örsöýär bilen ol özüniň soňky puluny sadaka berdi. Onuň bereni has uludy. Aýalyň Hudaýyň iş üçin sadaka bermek isleýändigi Hudaý üçin ýakymly boldy. Elbetde, Hudaý ol aýal hakda alad eder. Ol aýalyň özü de hoşaldy. Çünki onuň pullary Hudaýyň iş üçin ulanylýar. Elbetde, aýal özüniň dogry hereket edendigini bilýärdi we bu onu bagtlaýardy. Ýada salalyň. Wazathanada küýde näme üçin durdy? Näme üçin baýlar oňa öz pullaryny taşlap ýylgarýardylar? Haçanda garyp aýal iki teňgesini sadaka berende, onuň nämesi galdy? Garyp aýal dogry saýlap etdimi ýa-da ýok? Öz saýlawyň hakda oýlan. Öz pullaryňa sen näme satyn almak islerdiň? İlki bilen Hudaýyň işi üçin sadaka berjekdiňe anamlymy? Puldan başga nähili syýlaglary sen Hudaýa teklip edip bilersiň? Dogry saýlap etmegi öwren. Nädip özüňiň pul gazanyp biljekdigiň hakda oýlan. Mysal üçin, howlyny süpürmek ýa-da öýde bir işleri ýerine ýetirmek. Onsoň ähli gazanan pullaryňyň Hudaýyň işine, ýygnaga, hoş habar işine, hayır sahavat işlerine we şoňa meňzeşlere berjekdigiň hakynda karar kabul et. Şeýle edeninde sen nähili duýgulary başyňdan geçirýän? Ähli başaran zatlarymyzy Hudaýa berenimizde bu onuň üçin ýakymlydyr. Dilek edeliň. Hudaý kän syýlaglar etmäge bize kömek et. Çünki biz senden kän zatlary alýandyrys. İsa'nyň ady bilen. Amin. İsa adamlara hyzmat etdimi? Ýa-da olaryň özüne hyzmat etmegi soradymy? Kim hyzmatkär? Bütün hepdelep İsa wazathanada we Ýerusalimiň köçelerinde sapak berdi. Adamlar topar bolup onu dinlemäge barýardylar. Käwr adamlar hatda öz paçasy hukmunda İsa'ny saýlamagy islediler. Emma häkimiýet başynda oturan adamlaryň köpüsi onu ýigrenýärdiler. Ondan nädip diýilmeli hakynda olar meýilnama düzýärdiler. Bu welek İsa şähertleri bolan Petrus bilen Ýahýanyň özü üçin otaq taýýarlamaklaryny haýyş etdi. Onda İsa öz şähertleri üçin aýratyn agşamlyk naharyny gurnap, olar bilen aýratyn nahary edinjekdi. Bu agşamlyk nahary olara Musa we Hudaýyň halkynyň Misirden çykyşyny olara ýatladar. Bu aýratyn nahar başynda hemmeler iýip içip bir-birleri bilen gurrun ederler we Musa hakdaky taryhy ýatlarlar. Akşama şähertleriň ählisi otagda ýygnandylar. Ol gatty ýadap aýygan bolsalar gerek. Çünki desine nahar ýemäge girişdiler. Entek olar iýerkäler, İsa ayak ýuwulýarlegene we arasda ýaglyga seretdi. Mukaddes kitabyň taryhlarynyň bolup geçen döwürlerinde adamlaryň sandal geýýändiklerini aýtmalydyr. Şonuň üçin hem tozanly we hapa ýollardan ýörendikleri üçin olaryň aýaklary hem hapa bolýardy. Aýaklary ýuwmak hyzmatkäriň işidi. Emma bu işi asla mugallimler we häkimler etmeýärdiler. İsa bu hakda bilýärdi. Şeýlelikde ol wajyp saýlap etmelidi. İsa öz şähertleriniň aýaklaryny özü ýuwup, beýleki adamlara nähili hyzmat etmelidigiň mysalyny görkezip bilerdi. Şähertleri bolsa, onuň özlerine hyzmat etmek üçin gelendigine, olaryň hem bir-birlerine hyzmat etmeklerini isleýändigini düşünmelidiler.
Ýa-da İsa öýe gelenlerin her biriniň aýaklaryny ýuwmaklygy hyzmatkara buýrup bilerdi. Adatça hyzmatkarlar bu iş bilen meşgul bolmalydylar. Şeýle-de ol şähertlerine ýöne adamlara bolan hyzmat we olaryň nähil oňa hyzmatkarlar bolmalydyklary hakynda gurrun berip bilýärdi. İsa näme etdi? Ol donyny çykaryp sandalyny çykardy. Onsoň ýuwulýan legen suwdan doldurup uly ýaglygy beline daňdy. Ol her bir şäherdiň öňünde diýze çöküp aýaklaryny ýuwdy. İsa bir şäherdiniň aýagyny ýuwup bolup beýleksin kä başlaýardy. Ahyrynda ol Petrusyň ýanyna golaýlandy. Ol mugallyma Ýok, sen beýle hapiş etmelärsiň. diýdi. Bu işin İsa üçin näme manysynyň bardygy hakynda Petrus oýlanmady. Ahyrsoň ol bary ýok öz mugallymynyň şäherdidir. Emma İsa Petrusa jogap berip şeýle diýdi. Eger sen meniň kömekçim bolmak isteseň, onda ilki bilen öz aýaklaryny meniň ýuwmagyma ruhsat bermelisin. Şonda Petrus garşy çykmasyny besetdi. İsa şähertlerin ählisiniň aýaklaryny ýuwdy. Ýene-de donyny geýip olaryň ýanlarynda oturdy. Soňdan Beýle adamlara hyzmat etmeň nämedigini siz hutşuwat gördüňiz. Men siziň hyzmatkaryňyzyň işini etdim. Men size borçludygym üçin däl, siz söýýänligim, size hyzmat etmek isleýändigim üçin şeýle etdim. Siz hem edilmeniň kýaly edin. Bir-biriňize we adamlara hyzmat edin. adamlara nädip hyzmat etmelidigini İsa görkezendüginden Hudaý hoşa aldy. İsa şähertleriniň ýakynlaryna hyzmat etmekden öz bagtlaryny tapjakdyklaryny Hudaý bilýärdi. Ýa-da talalyň. Nem üçin akşamlyk nahara wagty şägirtlere aýratyn nahar ediler. Öz şägirtlerine hyzmat etmek üçin İsa näme etdi? İsa dogry saýlap etdimi ýa-da ýok? Näme üçin Petrus öz aýaklaryny İsanyň ýuwmagyny islemedi? İsa öz şägirtlerine hyzmat edip olara näme öwretdi? Öz saýlawyň hakynda oýlan. Öýde, mektepde, ýygnakda sen nähili boşnamalary ýerine ýetirýärsiň? Kimdir birine hapa işi ýerine ýetirmäge kömek edýärsiňmi? Haçanda sen beýleki adamlara hyzmat edeninde özüňi kime deňeşdirip bilýärsiň? Dogry saýlap etmegi öwren. Belki-de mukaddes kitabyň taryhlaryndaky adamlaryň kıyaly biziň aýaklarymyz şeýle çal tapalanýan däldir. Emma ellerimiz gasy çal tapalanýar. Maşgalanyň ähli agzalarynyň biri-biriniň ellerini nowat ýuwmaklaryny haýyş et. Beýleki adamlara bolan hyzmat her bir adamy bagtly edýär. Dilek edeliň. Hudaý özümize edýän her bir kömegiň üçin biz gatyşat. Adamlara nädip hyzmat edip, olara kömek edip biljekdigimizi bize görköz. İsanyň ady bilen. Amin. Getseman wagtynda İsanyň şähertleri onuň wefar dostlary boldularmy? Ýa-da olar İsa üçin dilek etmeň deregini ukladylarmy? Oýanyň. Akşamlyk naharyndan soň İsa we onuň şähertleri bilelikde aýdym aýtdylar. Onsoň olar oturan otoglaryny taşlap Getsemani bagyna gitdiler. Bu ýuwaş ýerde İsa dilek etmek isläpdi. Ol özüne agyr synaglaryň garaşýandygyny bilýärdi. Ol bu hakda Hudaý bilen gürleşmek isläpdi we özüniň iň oňat dostlarynyň goldamaklaryny isläpdi. Getsemani bagyna barýan ýolda İsa özüne nämeleriň garaşýandygyny hakynda şähertlerine gurrun berdi. Emma olar anarmadylar. Kimdir biri olaryň muallimlaryna ziyan ýetirip bilermi? Olar hiç açyk hem muňa ýol bermediler. İsa şähertlerini bagyň golaýynda galdyrdy we Petrusy, Ýakuby we Ýahýany özüniň iň wepaly 3 dostuny öz ýanyna bilen aldy. İsa olara: Meniň ýüregim gaýgydan dolup taşýar. Şu ýerde galyň we oýa boluň. Dagyň içinde dilek edende uklamaň. diýdi. Özleriniň oýa bolmaklarynyň nenen wajypdygyny şähertler düşünmediler. İsa bady dilek edýärkä, olar onuň üçin
dile etmelidiler. Şeýlelikde şähertler wajyp saýlaw etmelidiler. Olar İsa'nın haýyşyny ýerine ýetirip, uku bilen görüşip bilerdiler. Tiýdary nähili gaýgyly wakalaryň boljakdygyny düşünmeselerem, olar dile edip bilerdiler. Ýa-da İsa'nın şähertleri özleriniň uklamak isleglerini erk edip bilerdiler. Ýoksa da olar ýaňjy naharlandylar we wagt hem gaty geçdi. Doğrudanam öz mugallimleri bilen bagdy näme merwetlik bolup biler. Tiýdary uku İsa'nın ähli, hatda iň wepal dostlaryny ýeňdi. Entek olar uklaýar kalar. İsa özüniň göklerdäki atasy bolan Hudaý bilen gürleşýärdi. Ol haýyş edip oňa: Eger mümkin bolsa, onda özüme garaşan görülerden meni halas et. Men olardan gaça durmak isterdim. Emma özüme tawşyranlarynyň baryny ýerine ýetirerin. diýdi. Iki gezek İsa öz şähertleriniň ýanyna geldi. Emma her gezek olaryň uklap ýatandyklaryny gördi. Siz uklap ýatyrsyňyzmy? Diýip İsa olardan sorady. Oýa olup, dile etmäýetiň hiç de güýjüňiz ýokmy? Haçan İsa şähertleriniň ýanyna üçünji gezek gelende, daňa çenli wagtyň uzakdygyna seretmezden olar ýam ukudan oýnapdylar. Olar bagda İsa'nyň özläp gelen märekany gördüler. Erkekler ellerinde çıra, ýiti bıçak we uzyn peýkamlar götürüp gelýärdiler. Haçan da märeke İsa'nyň şähertleriniň gapdalaryndan geçende uku bütünle ýitirim bolupdy. Bu uzak ukusuz giýjäň diňe başydy. Şähertleriň oýa bolman, dile etmedikleri üçin Hudaý gamgyn bolupdy. Hudaý olaryň öz oglunyň haýyşyny ýerine ýetirmeklerini isläpdi. Haçan da erkekler İsa'ny äkidenlerinde de Hudaý onuň şähertleri bilen biledi. Elbetde, bütün gece Hudaý İsa bilen bolupdy. Ýa-da salalyň. Akşamlyk naharyndan soň İsa'nyň şähertlerini ýere gitdiler. İsa olardan näme garaşýardy? İsa bilen bagyň içine kim gitdi? İsa özüniň üç şäherdinden näme haýyş etdi? Şähertler dogry saýlap etdilermi ýa-da ýok? Öz saýlawyň hakynda oýlan. Eger saňa kömek gerek bolsa, kime bil baglap bilersiň? Beýlekler saňa bil baglap bilermi? Haçanda İsa seniň kömegiňe bil baglananda, sen onuň haýyşyny ýerine ýetirip bilermiň? Dogry saýlap etmegi öwren. İsa bagyş edýän işleriniň düzümini düzmäge kömek etmek üçin ondan kömek sorap, meýilleşdirilenin baryny bir hepdäniň içinde ýerine ýetirmäge syňanyş. Belki de sen İsa onu nähili güýçli söýýändiňe aýdarsyň. Belki de onun dostlary üçin käbir oňat zatlar edersiň. Her gün akşam uklamadygyňdan ozal, ertir näme etjekdiň hakynda oýlan. Özümizden İsa'nyň garaşýanyny ýerine ýetirmäge syňanyşyp biz ýadamaly däldiris. Dile gedeliň, Hudaý özümize İsa tarapyndan tawşyrylan işi hiç haçan hem taşlamazlyga bize kömek et. İsa'nyň ady bilen. Amin. İsa'nyň dostu diýilmäge Petrusa batyrgylyk geçerlik boldumy? Ýa-da ol özüni edil İsa'ny tanamaýan ýaly alyp bardymy? Oduň boýunda. İsa'nyň şähertleriniň biri bolan Petrus öz mugallimini güýçli söýýärdi we hemişe oňa ünsli kulak asýardy. İsa özüni Petrusyň söýýändigini bilýärdi. Şeýle de ol onuň edermen adam däldigini bilýärdi. Şol aýratyn akşamlyk nahar gutarandan soň İsa Petrusa duýduruş berip, Horoz gıýyrmazyndan öň, sen meni 3 gezek inkar edersiň, diýdi. Muallimiň sözlerine haýran galan Petrus desine jogap berdi. Ýok, men muny hiç senem etmerin. Petrus özüni edermen hasaplaýardy. Özüniň iň oňat dostuny hiç haçan hem inkar etmejekdigine olanamlydy. Haçan da Getsemani bagynda el çıraly, gylyçly we naýdaly adamlar peýda bolanlarynda Petrus özüniň edermenligini görkezjek bolup, ol adamlaryň birini öldürmek niýeti bilen gylyjyny
elini alıp birini yaraladı. Emma İsa ondan muňa garaşmandy. Biraz soň şähertler bagdan gidenlerinde Petrus İsa'ny tapmak kararyna geldi. Şonuň üçin Kemal mugallim oturan öýüniň horsyna tarap gitdi. Gije sowukdy we howlda ot ýanyp durdy. Oduň boýunda adamlar ýylan ýardylar we bir zatlar hakynda ýuwaşlyk bilen gürleşýärdiler. Petrus olaryň ýanyna bardy. Hyzmatkar aýallaryň biri ondan Sen İsa'nın şagirdi dälmi? diýip sorady. Şeýlelikde Petrus wajyp saýlaw etmeldi. Ol hyzmatkara we oduň boýunda ýygnananlaryň baryna özüniň İsa'ny şäherdidigini aýdyp bilerdi. Emma şeýle diýse, ol bedbahtçylyklara duçar bolup bilerdi. Belki de kimdir biri onu öldürmäge synanşar. Ýa-da Petrus İsa'ny tanamaýandygyny aýdyp bilerdi. Şonda ol howpsuzlykda bolar. Galyberse de İsa hiç haçan hem onuň ýalany hakda bilmez. Ine soň näme boldy? Petrus gorkdy we şonuň üçin hem ýalan sözledi. Ol hyzmatkar aýaly Ýok, men onuň şagirt däl. diýip jogap berdi. Petrus oduň boýunda ýylanmagyny dowam etdirdi. Kimdir biri ondan sorap Sen onuň şäherdi dälmiň? diýdi. Emma Petrus jogap berip şeýle diýdi. Ýok, men onuň şagirt däl. Şondan soň ýene biri üns berdi. Men seni İsa bilen görenmäň diçerin. Üçüncü edek hem Petrus öňküler ýaly jogap berdi. Ýok, men onu tanamaýarym. Şol pyrsat horoz gaýyrdy. Petrus desine İsa'nyň sözlerini ýatlady. Bary mugallim aýtýar bolup çykdy. Petrus onu 3 kerek inkar etdi. Haçanda İsa Petrus eser edende, ol onuň bakyşyna çydap bilmeýär. Petrus özüni hiç haçan hem şeýle erwet duymandy. Ol ýüzüni dony bilen ýapyp göz ýaşlary bilen mugalliminden daşytdy. İsa hem özüni erwet duýardy. Emma wagty geler we ol Petrus bilen gürleşer. Şeýdip, Petrus özüni İsa'nyň öňküsi ýaly söýýändigine düşünýär. Petrus doğrudan hem edermen adam bolmagy öwrenýär. Ýa-da salalyň. İsa'nyň sözleri boýunça horoz 3 ýedek gygyrmazyndan öň Petrus näme etmelidi? Petrus näçe ýedek İsa'ny inkar etdi? Petrus dogry saýlaw etdimi ýa-da ýok? Haçanda Petrus İsa'ny inkar edende ol näme duydy? İsa näme duydy? Öz saýlawyň hakda oýlan. Özüňi İsa'nyň dosty diýýärligiň üçin kimdir biri seniň üstüňden gülse, sen nähili hereket edersiň? Hakykaty gizlemegiňe kömek etmek üçin, sen kömek etmek üçin İsa ýüzlenersiňmi? Dogry saýlaw etmegi öwren. Haçanda garanky bolanda otogda çyrany öçür we jowu çyrasyny ýak. Onsoň ýakdylygyň öňünde barmaklaryňy gymyldat. Bu oduň ýalynyň dilini ýatladar. Goý bu od saňa Petrus ýaly hereket etmeli däldigini ýatlasyn. Onuň ýalňyşlygyny hiç haçan hem gaýtalamaga çalışma. Özümiziň İsa'nyň dostlary dygymyz hakynda adamlara görrüň bermäge biz gorkmaly däldiris. Dilege edeliň. Hudaý özümiziň ähli ýetmezçiliklerimize seretmezden bizi söýýändiň üçin saňa minnetdarlyk bildirýäris. Edermen bolup özümiziň İsa'nyň dostlary dygymyzy boyun almakdan gorkmazlygymyza kömek et. İsa'nyň ady bilen. Amin. İsa'nyň Hudaýyň owlulygyna Rim ýozbaşçy inandymy? Ýa-da ol İsa'ny adaty adam hökümine kabul etdimi? Ol Hudaýyň ogly. İsa'nyň hiç hil jenaýat etmändigini Rim hökümdary bilýärdi. Emma ol halkyň Onu haça çüýle diýip gygyrýan seslerini eşitýärdi. İsa'nyň Hudaýyň ogludygyna adamlar inanmaýardylar. Şonuň üçin hem olar onu haça çüýlemek islediler. Onu öldürmek islediler. Eger İsa'ny azat etse, onda fitnäniň turjakdygyny hökümdar bilýärdi.
Şonuň üçin hem ol ony Rim eskerleriniň eline berdi. Olar oňa gaty gödek daraşdylar. Olar onuň üstünden gülüp ony ýençýärdiler. Onsoň olar Ysanyň kellesine tikenli täç giydirip şäherden daşda bolmadyk baýyrlyk ýere alyp bardylar. Şol ýerde olar ony agaçdan ýasalan haça çüýlediler. Bularyň baryny etmeklige Ýsa eskerlere ruhsat berdi. Ol özüniň haça çüýlenjekdigini bilýärdi. Çünki Hudaýyň niýeti şeýledi. Hudaýyň ogly adamlaryň günäleri üçin ceza çekmeldi. Rim eskerleri Ysanyň üstünden gülmeklerini dowam etdirýärdiler. Olar oňa Ýahudylaryň paçasy diýärdiler we onuň egin eşiginiň kiminki boljakdygyny bilmek üçin beje atýardylar. Ysanyň çüýlenen haçynyň ýanynda onuň ejesi Meyrem we ýene bir näçe aýallar durdular. Onuň şähertleriniň biri bolan Ýahya hem olar bilen durdy. Ysanyň haçda ejir çekýändigini seretmek olaryň ählisi üçin kyndy. Birden gündüziň güni töwerek garaňkylyga gaplandy. Ýsa özüni ýeke duýup Hudaýa ýüzlendi. Ol ağırdan we suwsanlygyndan ejir çekýärdi. Agşama ýakynlanda Ýsa gaty ses bilen Amala açdy. diýip gıýyrdy. Haçan da ol jan berende yer titredi. Bu yer titreme ähli adamlarda gorku döretdi. Cezalandyrylşa ýolbaşçylyk edýän Rim ýurtbaşçysy bütün üllep Ýsa syn edýärdi. Ol Ysanyň kimdigini bilmeýärdi. Emma onuň gözüniň alnynda geň zatlar bolup geçýärdi. Şeýlelikde Rim ýurtbaşçysy wajyp saýlaw etmeldi. Ol Ysanyň dogrudan Hudaýyň ogludygyna ynanyp, muňa göz ýetirendigi hakynda hemmeleri aýdyp bilerdi. Ya da ol sesini çıkarma göz alnynda bolup geçen zatlary ýadyna çıkaryp bilerdi. Eýýäm gaty geçdi we şonky bolup geçen wakalaryň bar hakynda ertir oýlanjakdygy barada karary kabul edip bilerdi. Rim ýurtbaşçy näme etdika? Ol kellesini galdyryp haça seretdi we şeýle diýdi. Doğrudanam. Ýsa Hudaýyň ogly. Yusuf atly Arimatyaly bir baý adam Ysanyň jesedini haçdan düşürdi we ony bagdaky bir gowakda jaýlady. Girelgäni ol uly daş bilen ýapdy. Onsoň eskerler geldiler. Ysanyň jesedini hiç kim ogurlamazlyk üçin olary gowagy goramak üçin goýupdylar. Cezalandyrylşa ýolbaşçylyk eden ýurtbaşy bolup geçen zatlar üçin gaty gamyň bolan bolsa gerek. Hudaý hem gamyndy. Emma ol Ysanyň gowakda ömürlük galmajakdygyny bilýärdi. Ýurtbaşynyň kime inanandygyny Hudaý bilýärdi. Ol Hudaýyň ogluna inanypdy. Ýurtbaşynyň kime inanandygyny aýdan üçin Hudaý şahatdy. Ýa-da salalyň. Näme üçin halk Ysanyň ölümini talap etdi? Gündüz nähili geň wakalar bolup geçdi. Rim ýurtbaşçysy Ýsa hakda näme diýdi? Ol dogry saýlaw etdimi ýa-da ýok? Öz saýlawyň hakda oýlan. Hudaý hemmeleriň öz ogly Ýsa inanmaklaryny isleýär. Ysanyň Hudaýyň ogludygyny sen nädip bildin? Onuň özüň üçin ölendigine inanýanmy? Dogry saýlaw etmegi öwren. Haça çüýlenen adamlaryň suratyny çek. Olaryň näme duýandyklaryny beýan etmäge synanyş. Onsoň özüňi olaryň ýanynda şeýle edip çek welin. Ýüzüňde olaryň duýgulary görünsin. Şol gün Ýsa näme diýip biljekdigi hakynda kimdir birine gurrun ber. Öz durmuşymyzda edip biljek iň oňa saýlawymyz bu Ysanyň Hudaýyň ogludygyna inanmagymyzdyr. Dilek edeliň. Hudaý, seniň ogluň bolan Ýsa inanyp bilýändigimiz üçin saňa minnetdarlyk bildirýäris. Ysanyň ady bilen. Amin. Meyrem we onuň joralary periştäniň aýdanlaryny Ysanyň şähertlerine ýetirdilermi? Ýa-da olar ýöne öýle-öýlerine gitdilermi? Daň säherde. Sabat günü geçen soň hepdäniň ilkinji güni daň bilen Ysanyň şähertleri
we onuň kömekçileri gaty gamyndylar. Öz mugallymy bilen olaryň bary ýogy bir näçe gün bundan ozal bilelikde nahar edinendiklerinden bäri gaty känwat geçen ýaldy. Özlerine Isanyň has mätäç bolanda olaryň öz mugallymyny ýekelikde galdyrandyklaryna şähertler indi düşünýärdiler. Ertesi gün Isa haçda öldürilipdi. Indi olar özlerini ýeke we gorkuldy ýardylar. Hepdeniň birinji gün Isanyň dosty bolan Meýrem gaty ýer oýandy. Ol çantlyk bilen geyinip tewedine atyrlar goýdy. Onsoň ol ýuwaşlyk bilen garanky köçe çykdy. Şol ýerde oňa joralary garaşýardylar. Olar bilen bilelikde Meýrem şäher derwezelerinden çykdy. Aýallar Isanyň jalynyň bagyna tarap ugradylar. Olar onuň jesedini atyr çaljakdylar. Ýolda gidip barşlaryny aýallar nädip gowaň agzyndaky daşy süýşürjekdikleri hakynda görüň edýärdiler. Emma bu hakda kän oýlanmak olara asla gerek bolmazdy. Birden ýer titredi. Ganatlaryň sesi eşdilip perişte peýda boldy. Ol giýrelheden daşa aýryp onuň üstünde oturdy. Garawullar şeýler gorkdylar welin hatda ýere ýykylyp edil ölü kümeň ýatyrdylar. Meýrem we onuň jogarlary hem gaty gorkdylar. Emma perişte aýallary köşeşdirdi. Korkmaň. Siziň Isany gözleýändiňizi bilýärin. Soňky edek siz onu ölü örtdiňiz. Emma özüniň aýdyşýaly. Inni, ol ýene-de diri. Barıň we onuň gowakda ýokdugyny göz ýetiriň. Onsoň onuň ölülerden direlenligi hakyny şähertlerine gürrüň beriň. Goý olar jelile uğrasynlar we şol ýerde öz mugallym görürler. Meýrem we onuň joralary ylgap bitdiler. Emma birden saklandylar. Kimdir biri olaryň sözlerine inanarmy kalar? Şeýlelikde aýallar wajyp saýlaw etmelidiler. Olar şähertlere periştanyň aýdanlaryny ýagny Isanyň diredigini, onu Jelilede ýene-de görüp bilýändiklerini aýdyp bilerdiler. Ýa-da aýallar özlerine şähertlere inanmaz diýip öýle-öýlerine gidip bilerdiler. Aýallar näme etdikäler? Olar diňe biraz atlap durdular we şol pursat olaryň öňlerinde Isa peýda boldy. Ol olara Korkmaň, barıň we Jelilede duşjakdyňmy? Beýlekilere aýdyň. diýdi. Indi aýallar şemaldan hem çalt ylgaýardylar. Bularyň barynyň dogrudygyny olar Petrusa we beýlek şähertlere aýtdylar. Isa diri. Olar onuň bilen Jelilede duşup bilerler. Ogly Isanyň ölmädigine Hudaý şahatdy. Boş gowagy gören aýallaryň hoş habary Isanyň şähertlerini ýetirendikleri üçin Hudaý şahatdy. Ýa-da salalyň. Aýallar haçan baga dolanyp geldiler. Perişte olara näme diýdi? Aýallar dogry saýlaw etdilermi ýa-da ýok? Olar Isanyň şähertlerine näme hakda gürrüň berdiler? Öz saýlawyň hakda oýlan. Täzeliklerin şeýle bir oňat bolandykları üçin olaryň hakykata meňzemeýändigi bolup görünen täzelikleri sen eşitdiňmi? Kimdir bir ýerine sen şeýle täzelikleri getirdiňmi? Olaryň iň oňady bu Isanyň direlmegi hakyndaky habardyr. Kimdir bir ýerine sen bu hakda gürrüň bermek isleýärsiňmi? Dogry saýlaw etmegi öwren. Günüň ýaňy doğan wagtynda turup ir sekerden Hudaýy şöhratlamak kararyny kabul et. Eger howa ýyly bolsa, onda arasy howada Hudaýa öwgi aýdymlaryny aýdyp dilek ederiň ýaly ýakyn adamlaryň bilen daşaçyk. Biziň beýleki adamlar bilen paýlaşyp bilýän iň oňat habarymyz bu Isanyň ölülerden direlendigi hakyndaky habardyr. Dilek edeliň. Hudaý Isa diri, bu hakda bilendigimiz üçin biz şat. Bu habary hemmeleriň eşitmeklerini biz isleýäris. Isanyň ady bilen dilek edýäris. Amin. Isanyň diýerdigi hakyna gürrüň beren dostlaryna Tomas ananymy? Ýa-da onuň özü muňa göz ýetirmek isledimi? Men onu görmelidirin. İsa doğrudan hem dirimi? Munun doğurduğunu öz şähertleriniň bilmeklerini İsa isläpdi. Çünkü direlen gününün akşamında olalaryň ýanyna gelipdi. Onuň kömekçileri kiçijik otagda ýygnanyşyp gapyny gulplatdylar. Olar entegam İsa haça çüýlänlerden gorkýardylar. Gapyny hiç kimiň açmandygyny seretmezden birden duýdansızlykda mugallym olaryň ýanlarynda peýda boldy.
İsa öz şähertlerine Size parahatlyk. diýdi. Onu ýene de görýändiklerine şähertlerine şahatdylar. Bu hakykatdy. Hawa, İsa diýreldi. İsa otogda peýda bolan wagtynda Tomas atly şähert ýokdy. Biz İsa'ny gördük. Diýip dostlar oňa hoşgawar başladylar. Olar öz ýanlarynda mugallimyň bolandygyny, onuň bilen näme hakda gürleşendiklerini aýtdylar. Şeýlelikde Tomas wajyp saýlaw etmeldi. Olar dostlaryna ynanyp İsa'nın diýerdigine şahatlanyp bilerdi. Ya da ol özüniň bu hoşgawara ynanmaýandygyny aýdyp bilerdi. Galy berse-de, ol İsa'ny görmedi. Bu özüniň şüphelerini ýeňmek onuň üçin kyndy. Indi Tomas näme etdi? Ol şeýle diýdi. "Dä İsa'ny gözlerim bilen görýänçem, munyň hakykatdygyna ynanmaryn." Bir hepdeden soň şähertler ýene de şol kiçijik otogda ýygnaşdylar. Bu gezek Tomas hem olaryň ýanyndady. Bu gezek hem gapynyň ýapykdygyna seretmezden İsa da şähertleriň ýanynda peýda boldy. Ol ýene de olara "Size parahatlyk." diýdi. İsa öz ýanyna Tomas çagyryp, diňe özüne seretmek däl, hatda elini degirip görmegini teklip etdi. Mugallimiň dogrudan hem diýerdigine Tomas ynandy. Öz gözleri bilen görýänçe Tomasyň İsa'nyň ölülerden diýrelendigine ynanmandygy üçin Hudaý gamyn boldy. Emma Hudaý Tomasy söýýärdi we ahyr soň öz şüphelerini ýeňip bilendigi üçin ol şatdy. Ýa-da salalyň. İsa şähertleriniň ýanyna ilkinji gezek gelende olaryň arasynda kim ýokdy? İsa'nın diýerdigine Tomasyň ynanyp bilmegi näme üçin kyndy? Tomas dogry saýlaw etdimi ýa-da ýok? Nädip İsa Tomasyň şüphelerini ýeňip bilmegine kömek etdi? Öz saýlawyň hakda oýlan. Bizim günlerimizde hiç kim hem İsa'ny görüp bilmeýär. Şonuň üçin hem onuň ölülerden diýrelendigine ynamy saňa näme berýär? Mukaddes kitapdan alınan tarihler, dilegi we şoňa meňzeşler. Dogry saýlaw etmegi öwren. Açyk penjiräniň ýanynda dur we seret. Şemaly ösýärmi? Şu gün ýuwaşmy ýa-da şemaly gün? Sen şemaly görüp bilýärmi? Onuň ösýändigini sen nädip bilýärsiň? Özüňiň şemal ýaly tebii ýagdaýlara ynanmaýandygyňa gözüňe getir we onuň bardygyna özüňiň ynanyp bilmegiňe kömek etmeklerini ýakynlaryňdan haýyş et. Onsoň İsa'nyň diýerdigine ynanyp bilmegiňize bir-biriňize kömek edin. Öz ogly İsa'nyň diýerdigine ynananymyzda Hudaý muňa şatlanýandyr. Dilek edeliň, Hudaý, İsa'nyň diýerdigi hakynda seniň sözüňiň aýdýandygyna biz şatdyrys. Öz ynamymyzy berkidýändigiň üçin hem minnetdardyrys. İsa'nyň ady bilen. Amin. Petrus özüniň İsa'ny söýýändigini aýtdymy? Ýa-da Petrus sesini çykarmadymy? Meniň goýunlaryma bak. İsa'nyň ölülerden dirilenden soň şähertler özleriniň näme bilen meşhur bolmalyklaryny bilmeýärdiler. Ine de bir gezek Petrus özüniň balyk tutmagy diýendigini öz dostlaryna aýdýar. Olar hem onuň bilen gitmek islediler. İsa'nyň şähertler ýene de balykçylar bolmak kararyna gelen bolsalar gerek. Şonuň üçin hem olar köne gämilerini we torlaryny çykardylar. Onsoň ol deňize çykyp bir näçe ýyl mundan azalkysy ýaly torlaryny suwa atdylar. Balyk adatça gecesinä oňa tutulýar. Emma şol gece balykçylar ýekaje de balyk tutup bilmediler. Daňdan olar kenarda bir adam gördüler. Emma onuň kimdigini tanamadylar. Nätan şolardan gaty ses bilen "Balyk tutup bildiňizmi ýa-da ýok?" diýip sorady. Jogap edip İsa'nyň şähertleri hem gaýyrdylar. Yok, biz hiç zat tutup bilmedik. Şonda kenardaky adam gaýyryp "Torlaryňyzy ýene bir edek atyň we gämiňiziň sag tarapyndan çykaryň. Şonda kän balyk tutarsyňyz." diýdi. Şähertler hut şeýle etdiler. Şeýle urkän balyk tora iýilip düwelin, hatda gäme ýükläp bolmaýardy. Şonda Yahya Petrusa "Bu İsa!" diýdi. Petrus gözlerini aldyrdy. Doğrudan bu İsa'dy. Şatlykdan özüni ýitiren Petrus özüni sowaklap kenara tarap ýüzdi. Galan şähertler bolsa onuň izi bilen gämde ýüzüp barýardylar. İsa özüne tarap ýüzüp gelýän Petrusy görüp, onuň özüni 3 gezek inkar edenini ýadyna saldy. Indi İsa Petrusa öz mugallimini söýýändigini 3 gezek aýdyp bilmek mümkinçiligini bermek isledi.
Şonuň üçin hem İsa kenarda öz şähertleri bilen ertilik naharyn edinip, ýene-de Petrus bilen gurruna başlady. Ol gün gezek şägirdine şol bir soragy berdi. We Petrus 3 gezek oňa jogap berdi. Petrus, sen men söýärmiň? Diýip İsa sorady. Şeýlelikde Petrus wajyp saýlaw etmeldi. Ol İsa'nın nenen güýçli söýýändigini aýdyp bilerdi. Ol bu hakda öz dostlarynyň alynda aýdyp bilerdi. Ýa-da ol sesini çykarman bilerdi. Belki de İsa oňa inanmaz. Ol özüni inkar eden şäherdini bagyşlap bilermika? Ine Petrus näme jogap berdi? Hawa Rabbim, seni söýýändigimi özüň bilýärsiň. Şonda İsa Meniň goýunlarymy bak. diýdi. Goýunlar hakda aýdyp İsa adamlary göz öňünde tutdy. İsa Petrusyň adamlara Hudaýyň söýgüsi hakda gurrun bermegi hiç açan hem bes etmezligi hakynda sorady. Onsoň İsa ikinji gezek sorady. Petrus, sen men söýýärmi? Petrus ýene-de jogap berdi. Hawa Rabbim, seni söýýändigimi özüň bilýärsiň. İsa ýene-de bir gezek gaýtalady. Meniň goýunlarymy bak. İsa üçünji gezek hem şol bir soragyny berdi. Sen dogrudan men söýýärmi? Üçünji gezek hem Petrus jogap berdi. Rabbim, sen baryny bilýärsiň. Seni söýýändigimi özüň bilýärsiň. Ýene-de Petrus İsa'nın çakylygyny eşitdi. Meniň goýunlarymy bak. Petrus kenarda geçiren şu gün nenen bagtlydy. Ol özüni İsa'nın söýýändigini bildi. Şeýle-de şägirdiniň hem özüni söýmek islemegini İsa isleýärdi. Petrusyň öz kömekçisi bolup galmagyny İsa isledi. Ýa-da salalyň. Nädip İsa öz şägirdlerine kän balyk tutmaga kömek etdi. Kim kenara ýüzüp bardy? İsa Petrusdan näme hakda sorady? Petrus näme jogap berdi? Petrus dogry saýlaw etdimi ýa-da ýok? Öz saýlawyň hakda oýlan. Senin göwnüňe degen adamyň seni haçan hem bolsa bir wagt bagyşladymy? Haçanda sen özüňi onuň entegem söýýändigini bileninde sen näme duýdyň? Sen näme dogry hereket edeninde İsa seni söýýärmi? İsa'ny söýýändigini oňa aýdýarmyň? Dogry saýlaw etmegi öwren. İsa bolan söýgüňi görkezmegiň üçin oňa aýdym aýt. Belki de sen täze aýdym düzmek islersiň. Mysal üçin onda şeýle sözler bolup biler. İsa, men seni söýýän, sen bilýärsiň muny. Men seni söýýän. Eger seniň ýeke özüň aýdym aýtmak islemeseň, onda kimdir biriniň özüň bilen bile aýtmagyny haýyş et. Ol aýdymda şeýle sözler bolup biler. İsa meni söýýär. Eger biz İsa'ny söýýän bolsak, onda bu hakda oňa aýtmalydyryz. Dilege deliň. Özümi söýýändiň üçin saňa minnetdarlyk bildirýärin İsa. Petrus hakda bilşiň ýaly, men hakda hem bar zady bilýärsiň. Petrusy söýüşiň ýaly, sen meni hem söýýärsiň, men hem seni söýýärin. Amen. Ulu märeke İsa hakda görüň bermek üçin Petrus özünde batyrlyk tapdymy? Ýa-da ol kimdir biriniň muny etmegini araşdymy? Her kim düşünüp biler. İsa'nın öz atasynyň ýanyna dolanyp barmaly wagty ýetip gelipdi. Göge galmazdan ozal. Ol hemişe öz şähertleriniň ýanynda bolmagy wada beripdi. Onsoň İsa olara şeýle taşyryk berdi. Ýerusalimde garaşyň we Hudaý size mukaddes ruhy berer. Ol sizi batyrga eder we ähli ýerde men hakda adamlara görüň bermäge kömek eder. Şu sözlerden soň İsa bulutlaryň içinde gaýyp boldy. We şondan soň şähertler onu görmediler. Olar bolsa onuň wada eden mukaddes ruhuna garaşyp aldylar. Olar İsa'ny söýýän adamlar bilen duşuşýardylar we olar bilen bile dile ederdiler. Ahir soň bir gezek daňdan olar şemalyň sesine meňzeş ses eşitdiler. Oduň dillerini ýada salýan bir zat her bir adamyň üstünde peýda boldy. Emma bu hiç kimi ýakmaýardy. Haçanda adamlar gepläp başlanlarında olaryň dürli dillere eýedikleri ma'lum boldy. Şol gün şähere dürli ýerlerden kän adamlar gelipdiler. Olaryň bary İsa'nyň şähertleriniň näme görüň berýändiklerini düşünüp bildiler. Petrus adamlaryň giden toplumuna seretdi.
olara İsa hakda gurrun bermeň iň oňat wagty. Şeýlelikde Petrus wajyp saýlaw etmeldi. Ol batyrgylyk edip ýygnanan adamlara wagt etmäge başlap bilerdi. Çünkü özü hakda adamlaryň bilmeldiklerini İsa Petrusa aýdyp dahyryn. Şonuň üçin hem eger şu wagt edip başlasa, özüň dogry hereket etjekdigine Petrus düşünýärdi. Ya dol öň bir gezek bolup geçişi ýaly. Özüni İsa'nın tanımayan ýaly alyp baryp bilerdi. Galyberse-de, ol kimdir biriniň wagt edip başlamagyna ýöne garaşyp bilerdi. Petrus näme etdika? Ol märekan ýüzlenip, batly we batyrgylyk bilen gepledi. Mukaddes ruhuna batyrgylyk we gerekli sözleri beripdi. Petrus halka İsa'nın durmuş hakda ählisini gurrun berdi. Onsoň ol onuň ölümi we ölülerden direliş hakynda aýdyp, özüni dinleýänleriň hemmesine şeýle diýdi. Äkli günäleriniz üçin tawba edin. İsa sizi bagyşlar. 3000 olay adam Petrusyň İsa hakda aýdanlaryna inandylar. Petrusyň batyrlyk tapandy üçin Hudaý hem şatdy. Petrusyň adamlara İsa hakda gurrun berendiginden Hudaý hoşaldy. Ýa-da salalyň. Göge galmazyndan ozal İsa öz şagirtlerine nähili tawşyryk berdi. Haçanda özüne mukaddes ruh inendi. Petrus näme etdi? Petrus dogry saýlaw etdimi ýa-da ýok? Öz saýlawyň hakda oýlan. Özüňe İsa hakda gurrun beren adamlaryň bir näçesiniň atlaryny aýdyp bilermiň? Ol hakda seniň özüň kime gurrun berip bilersiň? Gerek bolan sözleri sana kim berer? Dogry saýlaw etmegi öwren. Nähildir bir owadan suraty çek we oňa uly harflar bilen şeýle ýaz. İsa seni söýýär. Eger isleseň, harflary dürli renklere boýa. Belki de sen şol sözleri başga dillerde ýazyp bilersiň. Ol çeken suratyny ýazan diline düşünýän adama sowgat et. Biz adamlara İsa'nın olary söýýändigi hakynda gurrun bermelidiriz. Dile gedeliň. Hudaý adamlara Hudaýyň oglunyň söýgüsi hakynda gurrun berip bilmegimiz üçin wajyp bolan sözleri tapyp bilmegimize kömek et. İsa'nın ady bilen. Amin. Paulus erwet iş etmeğini bes etdimi? Ya dol, öňkü durmuşy bilen ýaşamagyny dowam etdimi? Şama diýen ýol. Paulus Hudaýyň kanunlaryny oňat bilýänleriň birdi. Emma ol İsa hakda bilmeýärdi. Ol İsa hakda eşdipdi. Emma onuň Hudaýyň ogludygyna inanmaýardy. Şonuň üçin hem ol ony söýüp bolar diýen ýaly pikire ýol bermeýärdi. Paulus İsa'ny söýýän adamlary kemme ýerlerden gözläp tapyp, olary zindana taşlaýardy. Ol özüniň dogry hereket edýändigine inanmlydy. Bir gezek Paulus Şama gidýän ýol bilen barýardy. Ol şol ýerde de İsa'ny söýýän adamlary tapyp, olary zindana taşlamak isleýärdi. Birden asmandan gelýän ýagtylyk onuň gözüni gamaşdyrdy. Paulus ýere ýykyldy. Şol purtada ol şeýle ses eşitdi. Paulus, sen näme üçin meni kowlaýarsyň? Kim sen? diýip Paulus sorady. Men seniň kowlaýan İsaň. İsa galypdy. Ol dogrudan Hudaýyň ogludy we bu hakda Paulusyň bilmegini isleýärdi. Şeýle-de İsa'ny söýýän adamlary ýazarlaýan adamyň onuň özüni kowlaýandygyny Paulusyň düşünmegini isleýärdi. Paulus ýerinden turdy we hiç näme görmeýändigini desine bildi. Şonda onuň bilen bile Şama barýan adamlar onu şäher alyp bardylar. Ol 3 güniň içinde Paulus Gönül köçesindäki jaýda boldy. Ol entägem hiç näme görmeýärdi. Ýön ol dile edip bilýärdi. Ol dile etdi. Tiyadara Paulusyň ýaşaýan jaýyna İsa'ny söýýän bir adam geldi. Ol adam Paulusa İsa meni seniň ýanyňa ýiberdi. Ol seniň gözüniň açylmagyny isleýär. diýdi. Nätanş elini Paulusa degirdi we Paulus seni de gördi. Şeýlelikde Paulus wajyp saýlaw etmeldi. Ol İsa'nyň Hudaýyň oldugyna inanyp, onuň dostlaryny bir derek ýere azantlykdan mahrum edendigini boyun alyp bilerdi. Ol erwet iş etmegini bes edip bilerdi. Ya da ol İsa asla Hudaýyň ogly däl diýip hasaplap, öňküleri ýaly onuň dostlaryny zindana taşlap bilerdi. Paulus näme etdika? Ol İsa'nyň kömekçisi bolmak kararyny kabul etdi. Ol bir näçe günläp onuň Şamdaky dostlary bilen gurrun etdi.
Şondan soň onuň özü İsa hakda Hudaýyň ogly hükmünde gürrüň berip başlady. Adamlar Paulusyň näme ütgendigini geň almaklaryny bes etmeýärdiler. Ol indi İsanyň dostlaryny zindana taşlamaýardy. Indi ol adamlary Hudaýyň oglyna ynanyp, onu seýmeklige ýene we ýene ynandyrýardy. Paulusyň erwedi işler etmegini bes edendigi üçin Hudaý şatdy. Ahir soň İsa Mesihiň kimdigini bilendigi üçin Paulusyň özü hem şatdy. Ýa-da salalyň. İsany söýýänler bilen Paulus näme ederdi? Asmandan kimiň sesi geldi? Paulusyň gözlerine näme bolupdy? Paulus dogry saýlap etdimi ýa-da ýok? Paulus durmuşynyň galany näme bagş etdi? Öz saýlawyň hakda oýlan. Haýsy kim bolsa bir adam hakda öz pikirini üýtgetmeli bolduňmy? Şeýle etmegiňe näme sebäp boldy? Sen adamlara oňa düşünýänmi? Sen nädip İsa hakda gowy bilip bilersiň? Dogry saýlap etmegi öwren. Gözlerini yumup özüňiň Pauluslygyny gözeňe getir. Kimdir birinden haýyş et we ol seniň elinden tutup özüňiň ýekelikde bolup biljek ýerine elsin. Indi bolsa özüňiň nähile nä dogry hereketleri edendiňi görüp bileriň ýaly İsa'dan kömek dile. Onsoň şol hereketlerini aýdyp gaýtalamazlyga kömek etmegini ondan haýyş et. Haçanda biz nä dogry hereket etmegimizi bes edenimizde İsa söýýändigimizi görkezýändiris. Dilek edeliň. Hudaý özümizde oňa hereketleri ýamanlaryndan tapawutlandyrmagy kömek edýändiň üçin saňa minnetdarlyk bildirýäris. Bize dogry hereket etmegi öwret İsanyň ady bilen. Amin. Lidia Hudaýyň hyzmatkarlaryna kömek etdimi? Ýa-da ol öz işleri bilen meşgullanmagyny dowam etdirdimi? Güler ýüz bilen garşy almak. Paulusyň İsanyň kimdigini bilenden soň ol bütün dünýä syýahat edip başlady. Ol ähli adamlara İsa hakda gurrun bermek isleýärdi. Bir gezek Paulus geň bir düýüş görýär. Onuň düýüşine Makedoniýaly bir adam girýär. Ol Paulusyň Makedoniýa gelip onuň halkyna kömek etmegini dileýär. Şonuň üçin hem ertesi gün Paulus gäme minip Makedoniýa uraýar. Paulus bilen bile ol ýere İsanyň bir näçe dostlary Silas, Timoteus we Luka hem gitdiler. Ertesi gün olar uly şähere baryp ýetdiler. Şol şäheriň golaýyndan derýa akyp geçýärdi. Ine de Hudaýyň güni bolan Sabat günü Paulus dostlary bilen şäherden çykyp derýanyň boýuna gitdiler. Olar şol ýerde Hudaýyň halkyndan käýürlerini tapyp, olar bilen dilek etmäge umyt edýärdiler. Kenarda bir näçe aýallar görüp, syýahatçylar olaryň ýanlarynda oturdular. Paulus olara İsa hakda gurrun bermäge başlady. Ol İsanyň Hudaýyň ogludygyny we oturanlaryň ählisini söýýändigini aýtdy. Paulus akylma edýän aýallaryň birine Lidia diýärdiler. Onuň öz işi bardy. Ol gyrmyzy geyim satýardy. Lidia Hudaýa ynanýardy, emma İsa hakda hiç zat bilmeýärdi. Haçanda Paulus aýallar bilen gurrun edende Hudaý Lidiýanyň eşdenlerine ynanmagyna kömek etdi. Indi ol İsanyň Hudaýyň ogludygyny bilýärdi. Lidia özüniň İsa ynanandygyny beýleki adamlary hem bilmekleri üçin suwda çokundurulmak isledi. Tizara onuň bütün maşgalasy suwda çokundurulmak. Şeýlelikde Lidia wajyp saýlap etmeldi. Ol öz öýünde Hudaýyň hyzmatkarlarynyň galmaklaryny haýyş edip bilerdi. Şonda ol şäheriň beýleki ýaşaýjylary bilen bile İsa hakda we onuň adamlara bolan sevgisi hakda ýene-de känzat eşidip bilerdi. Ýa-da Lidia Paulus we onuň dostlary bilen hoşlaşyp özüni gaty işli ýaly alyp baryp bilerdi. Lidia näme etdikä? Ol Paulusy öz öýüne çağırdy. Lidiýanyň şu hereketi sebäpli bu şäheriň ýaşaýjylarynyň köpüsi Hudaýyň ogly hakynda bildiler. Öz hyzmatkarlaryny Lidiýanyň şeýle güler ýüz bilen garşylandygy üçin Hudaý şatdy. Şondan soň Lidia hem Hudaýyň kömekçisi boldy. Bu bolsa oňa bat getirdi. Ýa-da salalyň. Näme Paulus we onuň dostlary derýanyň kenaryna gitdiler? Olar ol ýerde nähili adamlar gözleýärdiler.
Paulus'tan Lydia näme hakda bildi? Lydia nädip Hudaýyň kömekçisi boldy? Lydia dogry saýlap etdimi ýa-da ýok? Öz saýlawyň hakda oýlan. Kä wagtlar özlerinin Hudaýyň garaşan işini yerine ýetirerleri ýaly, çağalar hem edil olular ýaly, gaty işli bolýarlar. Sen nähili gündelik işler bilen meşgullanýarsyň? Nähili söýgüli işleriň üçin sen hemişe de wagt tapýarsyň? Dogry saýlap etmegi öwren. Bir kagaz alyp oňa özüňiň nähili gündelik işleriň bilen meşgullanýandygyny ýaz. Şeýle de boş wagtyň bolanda näme etmegi halaýandygyny hem ýaz. İsa hyzmat etmek üçin wagt tapmak hemişe de dogry karardyr. Dilek edeliň, Hudaý saňa hyzmat üçin hemişe wagt tapyp bilmegimize kömek et. Biz seni söýýäris İsa'nyň ady bilen. Amin. Haçan da hat kıyın bolandydy. Paulus Hudaýa bil bagladymy? Ya dol hemişe Hudaýa bil baglamayardymy? Hudaýdan da alkyş aýtmak. Paulusyň wagtlaryny eşitmek köplere ýaraýardy. Olara İsa'nın maklugy öwredýärdi. Emma häkimlige we baýlygy ümtilýanlar Hudaýyň söýgüsine düşünip bilmeýärdiler. Paulusyň wagtlary şeýle adamlaryň gakaryny ýetirýärdi. Bir gezek bir näçe adam Paulus bilen onuň dosty Silasy tutup zindana taşladylar. Näme üçin? Çünki zindanda olar halka İsa hakda gurrun berip bilmezdiler. Zindanda Paulus bilen Silasy gaty kyndy. Zindanyň başlygy olaryň hiç haçan azatlyğa çykmadylar ýaly elinden geleni edipdi. Kapıdır aynalardaky demir gödenekler azatlyk hakda arzu etmäge de mümkinçilik bermeýärdi. Ayaklaryna daňylan zynjyrlar hereket etmäge goýmaýardy. Olar hemişe zindanyň garaňkysynda oturmaga mejburdylar. Şeýlelikde Paulus bilen Silas wajyp saýlap etmelidiler. Olar umytdan düşmän bilerdiler. Çünki zindanda da Hudaý olar bilendi. Olar özleri hakda Hudaýyň alad etjekdigine umyt baglap bilerdiler. Ýa-da Paulus bilen Silas lapkeşlige düşüp göz ýaş döküp bilerdiler. İki dost hatda öz güýçleri bilen zindanyň boşamaga synaşyp bilerdiler. Emma şeýle ýagdaýda olara ölümün garaşjakdygy anykdy. Paulus bilen Silas näme etdiler? Olar öňküler ýaly Hudaýa bil bagladylar we gaýga batmadylar. Ýejolar Hudaýa dilek edip aýdym başladylar. Olar zindandakylaryň ählisi eşitýärdiler we olar hem Hudaýyň söýgüsini hakda eşitdiler. Birden ýer titredi. Ol şeýler güýçli titredi welin hatda zindanyň gapylary açyldy. Olaryň daňylygy bolan zynjyrlary hem üzülüp gitdi. Zindanyň garaguly gorka düşüpdi. Emma Paulus onu köşeşdirdi. Howzala düşme, biziň barymyz şu ýerde. Şeýle sözlerden soň zindanyň garaguly özüniň günälerini nädip halas bolup biljekdigi hakynda bilmek isledi. Ol hem Paulus bilen Silasyň Hudaýa dilek edip aýdym aýdýanlaryny eşidipdi. Ol olaryň özüne Hudaý hakda gurrun berip biljekdiklerini bilýärdi. Paulus bilen Silas oňa İsa'ndan we halas bolarsyň diýdiler. Garagul hem inandy. Ol Paulus bilen Silasy öz öýüne çağırdy. Şol ýerde öňkü zindanda bolanlar onuň maşgalasyna İsa hakda gurrun berdiler we olar dinlänleriň bary oňa inandylar. Zindanyň garagul Paulus bilen Silasy naharlady. Daňdan bolsa olara gidiberiň, indi siz azatsyňyz diýdi. Paulus bilen Silasyň özüne bil baglandyklary üçin Hudaý olardan hoşaldy. Iki dost hem zindanda da İsa olan we parlalyklaryny saklandyklary üçin şahatdylar. Hatta en aňyr ýagdaýlarda da ruhdan düşmeli däldigini olar düşündiler. Görnüşi ýaly bu täsin giýje boldy. Ýa-da salalyň. Näme üçin Paulusy we Silasy zindana taşladylar? Zindanda olar batdylarmy ýa-da gaýga ruhdan düşmedilermi? Paulus bilen Silas dogry saýlap etdilermi ýa-da ýok? Nädip olar zindanyň garaguluna kömek etdiler? Öz saýlawyň hakda oýlan. Ähli zadyň bolmalsy ýaly bolmaýan günleri sende boldumy? Aýdym aýtmak, dilek we Hudaýa bil baglamak nädip saň kynçylyklarda kömek etdi? Indiki gezek gamgyn olanyňda sen näme edersiň? Dogry saýlap etmegi öwren.
Haçanda sen ata-eneň bilen maşin dıknyşygynda bolanynda ýa-da gök gümbürdesi wagtynda köçede bolanynda näme etjekdiň hakynda oýlan. Belki de sen Mesih haýdymlaryny aýdarsyň, belki de mukaddes kitap taryhlaryny gurrun berersiň. Biz Hudaýa hatda iň kyn wagtlarda da bil baglamalydyryz. Dilege deliň. Hudaý iň agyr ýagdaýlarymyzda da seniň öz ýanymyzda galýandyň üçin saňa minnetdarlyk bildirýäris. Hemişe saňa bil baglamagymyza kömek et. İsa'nın adı bilen. Amin. Apolos özüniň mugallimlerine kulak asdymy? Ýa-da özüniň İsa hakda bilmegini wajyp däl diýip azapladymy? Hemmelere öwredeliň. Paulus zyndandan azad edenlerinden soň ol özüniň syýahatyny dowam etdirdi. Ol bir ýerden başga ýere baryp İsa hakda gurrun berýärdi. Bir gezek Paulus bir şähere geldi we bu şäherde ol täze dostlaryny tapdy. Bular Akila bilen onuň aýaly Priskillady. Paulus özüniň täze dostlarynyň öýünde ýaşady we olar bilen bile çadyrda ýaşardy. Hepdeniň ýagşanbe güni Paulus sinagoga barýardy. Adamlaryň Hudaýa secde etmäge barýan ýerine şeýle diýerdiler. Sinagogadaky ähli dile edýän adamlar Hudaýy söýýärdiler. Emma olar onuň ogly İsa hakda hiç zat bilmeýärdiler. Haçanda Paulus olara İsa hakda gurrun berende birleri oňa inanmadylar. Beýlekler bolsa inanyp Hudaýyň ogluny söýdiler. Onsoň Paulus başga ýere göçdi we şol ýerde bir ýyldan ograk ýaşady. Bu wagtyň içinde ol İsa hakda wagt edip adamlara öwredýärdi. Ahir soň Paulusyň bu şäherden gitmeli wagty gelip ýetdi. Onuň başga şäherlere baryp ol ýerlerde de İsa hakda gurrun bermegini Hudaý isleýärdi. Paulusyň täze dostlary bolan Akila we Priskilla hem onuň bilen bile gitdiler. Dostlar başga şähere geldiler we Paulus ýene de ençeme adamlara wagt etdi. Haçanda ol öz syýahatyny dowam etdirjek bolanda Akila bilen Priskilla onuň bilen gitmediler. Bir gezek sabat güni Akila bilen Priskilla sinagoga geldiler. Hudaýa secde edilýän bu ýer Akila bilen Priskillanyň häzirki ýaşaýan şäherinde ýerleşýärdi. Sinagogada wagt edýän adamyň adyna Apolos diýerdiler. Ol oňat mugallimdi. Emma Paulusyň dostlary bu wagtçynyň İsa hakda bilmeýändiklerini düşündiler. Wagtdan soň Akila bilen Priskilla Apolosyň ýanyna baryp onuň bilen gürleşmek isleýändiklerini aýtdylar. Ruhsat alyp olar özlerine Paulusyň öwredişi boýunça Apolosa İsa hakda gurrun berdiler. Şeýlelikde Apolos wajyp saýlap etmeldi. Ol Akila bilen Priskillanyň İsa hakynda berýän gurrunlaryny dinläp bilerdi. Ol bir erkek bilen aýala özleriniň bilen zatlaryny özüne öwretmäge ruhsat berip, onsoň özü de beýlekleri gurrun berip bilerdi. Ýa-da ol Akila bilen Priskilla olar dinlemek islemeýändigini, Hudaý hakda bilmeli zatlaryň bireýän bilýändigini aýdyp bilerdi. Apolos näme etdika? Ol Akila bilen Priskillanyň özüne İsa hakda beren gurrunlaryny ünsürip dinledi. Şondan soň ol başga şäherlere baryp Hudaýyň ogly hakda gurrun berdi. Ol adamlara İsa'nın kim bolandygyny düşünmäge kömek etdi. Ol olara Diýdiňiz, Hudaýyň kimdir biriniň iý bermegine garaşýarsyňyz. Emma Hudaý bireýän İsa'ny göýberdi. Ol Hudaýyň ogly. İsa siziň garaşýanyňyzdyr. Apolos arkaly köp adamlar İsa hakynda bildiler. Apolosyň Akila bilen Priskillany dinläni üçin Hudaý şatdy. Olar gaty oňat gurrun berdiler we Apolos hem ünsürip dinledi. Ol Hudaýyň ogly İsa hakda bar zady bildi. Soňu bilen Apolos hem oňa daglyçy boldy. Ýa-da salalyň. Paulus özüniň täze dostlarynyň öýünde nähili işi ýerine ýetirdi. Paulus bilen bile başga şähere kim gitdi? Akila bilen Priskilla Apollosa kim hakda gurrun bermek islediler? Apollos dogry saýlap etdimi ýa-da ýok? Soňu bilen Apollos beýleki adamlara kim hakda gurrun berdi? Öz saýlawyň hakda oýlan. Sen İsa hakda eýýäm näme bilýän? Sen ol hakda köpräk bilmek isleýänmi? Eger ýadyňda bolsa, Apollos uly ýaşly adamdy. Emma İsa hakda gurrun bereri ýaly ol kim-kän zatlary bilmelidi. Dogry saýlap etmegi öwren.
İsa hakkındaky tarihlaryň özüň üçin iň söýgülisini saýla we onda özüň üçin täze zatlary açmaga synanyş. Onsoň özüňiň gurjaklaryny ýa-da oýunjak haýwanlaryny oturdup olara bu taryha gurrun ber. Şondan soň sen ona haýsydyr bir adama gurrun berip bilersiň. İsa hakda mümkin boldugynyň kän zatlary bilmek kararyny kabul etmek bilen biz iň dogry saýlawy edýändiris. Dilek edeliň, Hudaý özümize İsa hakda gurrun berýän we öwredýän mukaddes kitap taryhlary üçin sana minnetdarlyk bildirýäris. Öz mugallimlarymyz üçin sana minnetdardyrys. Olar bize mukaddes kitabyň näme hakda gurrun berýändigini düşünmegimize kömek edýärler. İsanyň ady bilen. Amin. Owa näniň Nuhun we Lutun mysal çaga näme öwredip biler? Şu kitabyň ýazarlary bolan är aýallar Josh we Doty McDowell'lar çagalara 60-dan gowrak öwdünde beriji mukaddes kitap taryhlaryny gurrun berýärler. Bu taryhlaryň gahrymanlary dogry ýa-da nädogry ahlak saýlawyny etdiler. Bu gahrymanlaryň mysalynda çagalar ýagşyň ýamandan, hakykaty ýalandan tapawutlandyrmagy, özleriniň kabul eden kararlarynyň netijeleri üçin jogapkärçiligi öz üstlerine almakly öwrenip bilerler. Her bagyň ahyryndaky ýöreýte sahypa çagalara mukaddes kitap taryhynyň mazmunyny ýada salmagy, şulara meňzeş ýagdaýlarda nähili hereket etmeligi hakynda oýlanmagy, öz saýlawyny etmägi, ata-eneler bilen dilek etmäge kömek eder. Öz çagaňyza bir eýýäm şu gün dogry kararlar kabul etmäge açar tapmagy kömek edin.